Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Almurad abi hoş geldiniz. Hoş gördük Kemine. Esselamu aleyküm hürmetli yurttaşlar. Haydi var Kemine. Almurad abi bugün günü yayılımda biz soralar ve düşünceler, illeşlerimizin soralarını ve düşüncelerini e, gurrun edýäs de ýa-ni köpçülik bilen gurrun diýip aýtsam ýalňyş bolmaz. Bugün ine soralar ve näme geçmänke bir yarım saat aktual mesele boýunça ýa-da gerekli bir mesele boýunça gurrun edýäs. Bugün hem Ukrainanyň NATO ýa-da umuman NATO we Orset Ukraina diýip alsam ýalňyş bolmaz. Uruş bilen dünýä nemesi bilen siýasat we dünýäniň gidiş tarapy bilen baglanşykly bir mesele. Bunu gurrun etmemiz gerekli. Sebäbi onuň şu uruş ýagdaýynda dünýäniň hemme tarapa deň derejede ýa-da bizimki ýalak nemeler az ýiti bir derejede neme diýe täsirlenýär. Şonuň gurruna ders bugün Halmurada geçen NATO'nun nemede Litvada ýygnanşygy boldy. O ýygnanşykda da dürlü demeler geçti. Yani Şweýsiýanyň meselesi geçti Türkiye bilen arasında. Ukrainanyň uruş meselesi, ondan soň umumy NATO bilen baglanşykly ýerler ve şu ýygnanşyk sebäplen beýleki ýurtlaryň öz duruşlary, ýa-ni taraplary neme diýär belliräk bolýar diýip aýdaýyn. Şeyleräk ýani Ukraina açyk bir neme var, goldaw var. Ukraina üçin NATO ýurtlaryndan. Şeyleräk bir ýagdaý, Halmurada sözü size bereýin. Taýlardan o nämeler o çykar, nämäni görkezýär. Ukraina uruşy gazanýarmy, gazananokmy? Soňra çelli gitjekmi, bular gitmejekmi? Ukrainanyň arkasynda diýilen soraglary ortaga taýýaly biz. O ýa-ni Russiýanyň geleceği şoň içinde. Gata doğru Kemine. Şu Vilnius 11-12'sine geçirilen NATO yararlılığının ya ağlarlarının doğuşuğu dünyada en uly siyasi waka diýip aýtsak ýalňyşmyş. Şu soňky hepden içinde ödem ähli döwletleriň ya milletleriň halklaryň garaşan wakasy. Şol ýerde ýanky Ukrain Russiýa arasyndaky şol uruş haçan gutarır ýanky bir etmeli bolsa näme derejede etmeli? Ukraina NATO ýararlygyny kabul edilip bilinirmi? Edilse haýsy terzde bir ýanky näme şertname esasynda muňa ýanky halkary kanunlar mümkinçilik berýärmi ýokmy? Bir topar şu real meselelerin çözgüdi şu taýda gararly. İkinci tarapdan ýene-de şu Ukraina bilen baglanşykly Ukraina tarapy öz topragyny goramak üçin ýa basyp alyjydan halas etmek üçin soňky damjaga näçeli görüşmäge taýýar diýip ýanky harby general Valeri Zaluznyň ady bilen çykyş edip jar edildi. Ýöne olaň bar isleýäni birinciden şol uzaga atýan toplar gerek, ýaraglar gerek Ukraina. İkinciden hem ondan şol bärde ýanky aýdylýar da bu goro meselesi bar, üçünçülük meselesi bar, harby tematika degişildatlar. Şu üçünçüligi olar biz dilemzak ve talep edýär. Biz ölüp gyrylmajak bolsak bize ýarag beriň, biz uruşmaga taýýar diýip ene açyk beýanat bilen çykyş etdi-de Ukraina tarapynyň harbiýlary ýa ýolbaşçylary. Emma şunu doğru ve şular ýaly Ukraina tarapynyň isledigiçe kanagatlandyrdylarmy? Ya da biraz uzağa koydularmy bu temany ya bu meseleni bu mesele yine de öňümizde garalmaly mesele bolupdyr. Ýöne umumy NATO agzalarynyň ya da yararlarynyň dostlugyny aýdylanda ya gelinen netije
Ukrayn halkyna, Ukrayn harbarlaryna bütün dünýä şol sanyna Amerika we Günmatar dolu kömek etjek. Hem de NATO agzalary we ýararlar. Ne şu mesele şu taýda garalýar. Ondan daşgaryna ýene de bir topar mesele seredilýän sen bir çetin aýdyp geçdiň. Ve görýän näçe wagt bäri Türkiýe hökümeti bilen Şweýçe hökümetiniň arasynda dartgylly, çekeleşikli ýagdaýlar emele geldi. Dene Türk tarapynyň öýke kinesi uzak ýyldan 10 ýyllyk dowamyna ýa-ni Kürtlerin partiýa liderleri, ýa-ýol başçylary olaryny Türkiýede terrorist diýip adlandyrýarlar. Şolar köpüsi ine Şweýçede mesel tutdular. Şolary Türkiýe hökümeti ýygyna gaýtaryp almakçy bolýar. Şweýç hökümetinden berjek galyp şunu beremzat biz siýasy gaçyryklar diýip şolary ýaly ýa-ni ýygy deli çykyş edip gelýärler. Soňra ine gördüňiz bir men onu provokasiýa diýip adlandyrýan ýa-ni Kur'an-ı Kerim'in Stokholm'un ortasynda bir Türkiýanyň elçixanasynyň öňünde Daniýan garajdanyny bakýar. Sonra onun ýa-ni bir ýeme geldi. Irak'tan gelen bir adam onu Kur'an-ı Kerim'i depkelep sonra şular ýaly hereketler edýärler. Ondan soň şu zatlar Recep Tayyip Erdoğan'ın hökümetine de halkyna da hatta musulman dünýäsine alemine de gatagyr degdi. Onu aýtmak gerek. Milliardlarca adamyň ýan diýiliniň kitabyny kim depeleme hakyna hukuky bar. Yani şu ýerde ýene de bir zada geçmekçi bolýan kemine şu Kur'an-ı Kerim'ni meselede ýa din meselesinde Şweýçýanyň kanunlary her bir şahsiýet islenip zat barada çykyş etjek bolsa ol gelip polisiýadan ursat almaly, soň olar ursat berýär. Ýöne türlü çykyşlar bar da hani bizim etdikde 19-njy ýylyň şol 27-nji ýylyna Şweýçýanyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş kabulhanasynyň öňünde maşgala zalim dowasýarlym bilen şol protestimiz belirdi. Polis ruhsat berdi, bardyk durdup sagatymyzy bitirip ýygymize gaýtdyk. Ýöne o bir talap. Emma bir dünýä dilleriniň kitaplaryny gösgertelerini ýakmak bol başga bir zat bolup durdy. Indi şonuň üçin geçen din jalşygyny Şweýçýada musulman halklarynyň milletleriň wekilleri ellerini Kur'an-ı Kerim alyp ana Stokholm merkezi emesine ýa-ni meydançasyna garşylyklaryň protest geçirdiler. Olary da geçirmän diýen adam ýok. Sebäp bir kanun. Indi olar şu garşylyk geçirilen kanuny näme aýdyldy? Olar aýtdylar biz şolary ýalydatlaryň edilmegine garşy şu kanuny ýatyryn. Şu zatlara ursat berýän kanuny kanunçylykdan aýryň diýip talap bilen çykyş etdiler. Şu menim şunu dogry diýip tapýan sebäp kanuny aýyrmasa onuň esasyna hereket etjek akly ýerine akly ýerine däl adamlar bilgiçleýän o milletleriň halklaryň arasyna o şular ýaly dawa janjal saljak bolýan provokatorlara melmedem tapylan. Ana dün bolýar bu yakşanma günü orta dün. Şol 6-njy gün bir musulman adamsy diýdim biz oň ýüzüne merkezden aklarda arda ýazypdyr Stokholmyň polisiýasyna men Israýlyň elçixanasynyň öňünde durup şolaň ýa Tewrat kitabyny ýakjak. Soňundan iň soňundan oňa ursat berdiler. Hawa berdiler Türk watandaşy. Hawa ursat berdiler bol iň soňundan ol adamyň eden bir ajaýyp hereketi bardy. Men musulman adam, men beýleki diýilen, ýa-ni uýulýan diýilen kitaplaryny ýakmagy elim baranak men şonu etjek ýüzde urýan diýip aýtdy. Meselenin konstruktif tarapy şu taýda görýär. Ýöne o
şol kanun ýa-ni kanunçylykdan aýrylmasa şu kanuny öz bähbidine ýa öz islegine ýa provokasiýa işler üçin ullanjak adamlar elmeden tapylar. Her bir jemgyýetde de akyllysa madyr, kem akylan bardyr. Jemgyýet türlü bäş barmagyň deňde hem adam deň bolar ýaly. Şoň üçin ene bar mesele şu taýda, ene şu diýilli meselede ene şuňa sygyrgypdy kanunçylygy. Emma nähili boruluguna garamazdan Recep Tayyip Erdoğan Şwetsiýanyň NATO ýararlygyna agza bolmak meselesini gollaýan diýip eglan etdi. Soňra mene Türkiýe parlamenti şu meseleni ikrar edenden soň bu öz kanuny güýjüne girer. Onu näme derejede näme üçin näde kabul etdi ýa şu karara geldi Erdoğan? O ýapyk kaplan aňyrsynda näme barada görülýär? Näme hereketler edildi? Bir bölügini biz bilýär, emma köp bölügini bilemdik, hiç açan bilmersem diýene. Erdoğan şoňa razylyk berdi. Ine meselem pozitiv tarapy şol sebäp Şwetsiýa NATO ýararlygyna girmese ýa-ni bir böwri açyk galjak da NATO gorugyny. Ine şona diýdim gysgaça. O hal Murada ol ýanky ýene bir görünen ýerleri bar da bu işin ýanky nädip östü öwrildi diýip sorasaňyz. Ine geçen aylarda Erdoğan'ın oğlunun suudu var diýip Reuters o nemetde üstüne dava gozuldy diýip korrupsiýa boýunça, halkara korrupsiýa meselesi boýunça. Soň bunu eýle zat ýok diýip aýtdylar. Soň Reuters ikinji gezek eýle zat bar, arkasynda durýar aýdan zatymyzyň diýip gaýtaladylar. Habar ýalan däl, habar dogry diýip gaýtaladylar. Soň näme bolsa da şondan soň pozitif bir näme alyp başlady. Yani ona aýtmak gerekli. Öz özünden bolanok aýdyşyňyz ýaly halmyrada gapynyň arkasynda nämeler boldy. Indi bu näme diýmek bolýar? Erdoğanyň oğlunyň halkara nämede korrupsiýa bilen garşýan yer bolsa, bundan öň Amerika bir näçe Türkiýanyň watandaşyny şu halkara korrupsiýa boýunça aldy özem bilinýän, tanalýan adamlar bular. Eğer o karar çyksa o Türkiýede Interpol nemesi mecbur tutup bermeli bolýardy. Şoňa barban bilerdi, belki de bilmedik yani. Şu wagt indi bundan soň izarlap göräýmeli Reuters'ın beren habar bilen baglanyşykly üýtgeşme boljakmy ýa ýatdan çykyp gitjekmi diýilen näme boýunça göz ulak otturmaly bu meselede. O tarapy bar. Soň ýene ýa Kur'anly meseleni gaty uly nemede reaksiýa berdiler. O dogry ýöne indi näme üçin ýatdan çykdy? Olan bir soru alamatda. Soň men şeýle bir näme bilýände Türkiýanyň jemgyýetiniň guruluşyny hiç haçanan bir san Türk öz başdak karar alıp ýene ýa Yahudilerin Tevrat, ýa-ni Cühitlerin Tevrat kitabyny ýakjak diýip karar alyp bilmeýär. Türkiýanyň ýa-ni jemgyýeti ýurtdaşyna çykan wagtda bir hil örgütlenýär ýa-ni dernekler ýene nämeler şonuň aslında yerleşýär, näme edilmeli bolsa da şonuň aşagynda edýärler. Şo üçüň aşagynda. Indi o taýda da ýa-ni şol adamyň arkasynda o bir gruppasy bardyr. O gruppa bilen bilelikde alınandyr karar. Menim görýän zatym da mende Türk jemgyýetini tanan soň şo taýda netije çykarýan, ýalňyşam bolup biler aýdýan zatym. Soň näme barda? Almurada bolun. Ýene daňyrky syýasy nemesi bar. İsrail o Türkiýanyň ýa-ni o demedäki ilçisine aýtsa o bu zatyňyz o dogry däl. Sizin o Kur'an'ınızı biz yakmadık diyecek yani. Cöhitler bilen bağlanışıklı yeri yok. Mesela cöhitlerde Kur'an yakma diýilen ýa-ni yakma meselesi birazrak nemerak garalýada. Bu menim pikirimçe ýa-ni üns sowmak ýalak bir neme. Ine biz hem yakjak bolduk ýöne nem etmedik. Ýöne cöhitleriň kitabyny yakmak üçin hiç bir sebäp ýok ortada. Yakan olsa neme bolýar. Indi Kur'an yakma meselesine gelse Kur'anyň
yakanların biri ors nemesi bilen bağlanşıklıtı. Gönü aittiler ona. Yani Orse'nin haber beriş näme RT mi diýerler o ýa Russia Today diýen ýalyk bir neme bilen bağlanşykly jurnalist bolup işläp durup. Soň ikinji Kur'an ýakan eýem özü musulman ýa-da öňkü musulman. Irakly bir Arap ýakdy. Yani Kur'an yakma meselesinde bolup bitýän zat o Orset bilen ýa bağlanşykly ýa-da Araplaryň özü bilen bağlanşykly. Şonuň ýaly bir ýagdaý bar bu meselede. Ýöne näme-de bolsa-da bu syýasy näme öwrýärler-de. Ýa Kur'anyň ýakylmasy bir syýasy näme bahana ýene beýleki zatlar. Soň ýene Türkiýanyň beýleki tarapy bar ýalňyşmasam. Ýene Türkiýanyň içinde kabul edilen terörist o toparlaryň garşysyna bir göreş alınıp barlýar köp ýyllardan bäri. Soň şolaryň esasy adamlary ýa-da şolary değişli adamlaryň köpüsi diýen ýalyk Türkiýanyň aýdyşyna görä Şwesiýada ýaşaýar. Ýene o tarapdan hem bar. Şolary sen o saklama goýber ýa biziň nämämize garşy gelýär diýip şo taýlardan tuttular ýa görünýän tarapy. Şu iki mesele biri o Kur'an ýöne has goşakrak galýar. Yani esasy beýlek meselesi. Şol ýöne onuň aňyrsynda Türkiýanyň F-16 ýene näme diýilen ýara sanksiýalary o bu bar ine şo zatlar gurrun gidýär. Elmi dama siýasatda o öňe çykaryp o ýa-ni kılıç bilen urşýandyrlar. Asıl mesele o taýda kılıç däl onuň aňyrsynda başga zatlar bardyr. Ýöne halkyň öňünde ýa köpçüligiň öňünde şo kılıç bilen urşup görkezýärler. Ýani aňyrsyndaky ýagdaý başga. Kılıç däldir ýani. Asıl urşup duran zatlara. Şol bir nemede gidýär bu iş. Hazırda ýöne bunu Ýewropanyň halky düşünýändir. Näme bolup bitýänine sebäbi demokrat ýurtlar gynansak-da totalitar rejimler bilen gowy işleşip bilýärler. Yani halkara nemede demokrat ýurtlar totalitar rejimler bilen gowy işleşýär. Onu hamyatdan çıkarmazlık gerekli. Yani totalitar rejimler kaçan gowy işleşilmeye bir eline güýç elde etse, özüne gövni etse, yine Rusya'ya ýalyk indi. O hazırda Rusya meselesine geçivereli ýuwaşlyk bilen. Yine NATO'da o Şwesiýanyň nemesine o neme berjek diýip oňaýly garşylyk berjek diýip aýtdy. Indi Vilnius'ta başka ýene nämeler bolup geçdi. Orsetdäki uruş bilen bağlanşykly taraplary bardy bunyň. Olam haýsy Ukrainanyň agzasy bolmazlygyna garamazdan gönüş otaýa gatnaşyp Ukrainanyň baýdagynyň dikilmegi, aýratyngyrowa çykyşyň edilmegi taraplary bar bu işte. Hazırda aýny buňa da degip geçmemiz gerekli. Doğru. Men şu sözümüz jemläli şol ýa Recep Tayyip Erdogan näme üçin radylyk berdi şu zatlara diýjenine o oglu barada aýdan zatlara hemmesi dogry mass mediada okudyk, gördük, bilýär. Onu soňra bu Türkiýanyň aýdyp geçen ýa-da dogry bir F-16 uçucu ýa samolyotlaryna Türkiýe bir dolmuk gerek diye onu F-35 bilen çalışmakçı Phantom bilen. Yani Amerikan oyun şerti var. Bir topar yerde onu saklama halka beyan edilme. Halkın onu sen aýdyşyň ýa siýasatda diňe kılıç oyuna diýerler, aňyrda bolsa ýeňsede saklanan aňyrsyna onu özleri gelişige gelýärler, näme diýerler, olar näme paýlaşýarlar territoriýanyň, halkyň, döwletimi, ýerasy baýlygymy onu hiç anyk açyk aýdylýan pikir ýokdur. Şoň üçin Türkmenistan tarapam giýip gelýär. Şu güneşel öz halkynyň näçe ýa-haýtan yrkdan nebeti gazy ýa beýle ýerasy baýlyklary ýurdun daşyna çykaryp satýar. Kelamagys hiç ýerde. Mesela olary şu zatlar baýamaga mümkinçilik berýär. Ýene desem bir
gatgy dogry bellep geçen zadyň demokratik döwletler şular ýa diktatorlar gollap gelýär. Sebäp näçe bir diktator bilen işleşmek olara gatan tatkemin. Şartname bağlaşmagy, gürleşmegi, dilleşmegi olaň halklar bilen işliyor. Şonuň üçin Türkmenistanyň meselesi ne Birleşen Milletler Guramasyna, ne Ýewropa Birleşiginde, ne halkara guramalarda özüni oňun çözgüt ýa-da gollugy tapyp bildi. Sebäp bizinkilere satyn alarman, pul bilen, peşkeş bilen, bizinkiler diýen Türkmenistan jinayatkar terror hökümetini gözegine tutýar. Indi şolara satyn almakçy pul hödürleýän qymmatlyklar, başga zatlar, baýlyklar harit, bular onu kawus bilen şol kabul edýär. Bir adam bilen gülleşýärler. Eger şol Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken ferman parlament ýa meclis tasdiklamaly bolsa, şu edýän oýunlaryň müňden birini medi bilmez, Gurban Ulu ýa-da Niyat ýa-da Gurban Ulyň dogmasy. Ýöne bizde ne konstitusiýa bar, ne kanun bar, ne hökümet bar, ne parlament bar. Hedir garakçylyň mekany talançylyk. Şoňa urly Türkmenistan. Indi Orsiýet barada aýtsak, indi Orsiýet şol ýaralygyna gelsek, Orsiýet ikili bilen garşy Ukrainanyň NATO ýaralygyna agda bolmak. Näme üçin? Baltika döwletleri agda NATO ýaralygyna. Şu taýdan Leningrady diýeni Sankt Peterburgy iki sagada ýok, ýol. Eger goşun türüljek bolsa, ýa raketa 5 minutda uçup barýar. Atom ýaragy ýa beýleketi. Indi Finlandiyada näme üçin şu zatlary bardy, set çıkaranatda hökmen Ukraina girmeli ýer depip aýyp üstüne sürünüp otyr. Orsiýet. Sebäp Ukraina halky birinciden ol halkın medeniyetini bilmek gerek. Geçmiş tarihi var Ukrayna halkının. Ondan şuun kuvunluda, şuun kıyadayda da ol halk şeyle bir zahmetkeş, vatansever, gerek uruşan hem kan dökmeye tayyar o toprağı için. Şu ortadan ayrılıp NATO yararlığına geçti. Güllep östüşmal şonsuzam Ukraina halkının yaşayış durmuş şerti Orsiýadan bir näçe ýokarda. Orsiýadan baýlygyny ýerasy baýlygyny ummasylygynyň Ukrainada şolun ýüzden birim ýok şu baýlyk. Ýöne şonda da ol akyl potensialy bilen Ukraina halky bilimi bilen, gujur gaýraty bilen, işçiligi bilen öz döwletini, öz milletini galyryp otyr. Inni şonu Ukraina halky yer ýüzünden ýetdin, hemme kişi ortalar ýaly garyp ýaşadyn kaptalmada Orsiýa Slavyan milleti ýani Ukrainalar bizden gowy ýaşamasyn diýen niýet bilen öz öýüni tertibe getirmen goňşusynyň öýüni ýykyp otyr. Indi sebäp diňe şonu ol Ukrainalar Orsiýa üçin adamym diýip hasap eden aklar da tegden götürmi Putiniň siýasatyny gollaýan bolsa onda bular niýe görýär Ukrainada nasistleri ýa-da faşistleri bize görende şunu çöýlap gatnaşyp 4 ýylyň içine ýerdaşyna çykýar. Olar gelip dur, biz gidip dur. Men Ukraina halkynyň içine öňe çykyp menle şular ýaly ganhor düşman orta diýip aýdan men şu näçe eşitmedim. Elbetde uruş başlanýança. Indi uruşda her kişiň kanallasy bar, ýani çöldüşeden tarapdan. Onçu şular ýaly meselelerini NATO ýaralygy gördü. Bu uruş iki döwletiň arasyna özara gotorjak gel, sebäp NATO gatnaşmasa ýa Ukraina halkyna kömek etmese, bu Putiniň Ukrainany basyp görnüp dur. Eger şon basyp alsa, Orsiýa şu ýerde durarmy diýilen soraw bar da, NATO ýaralygynyň öňünde ýa gün matar. Ýok durmaz. Onam olar bilýär, oň ýa-da bular Pribaltikany ýa-da aljaklar, Moldawiýany ýa-da aljaklar, Gruziýany hökümetini satyn alyrlar ýa özüne. Halky razy edýär elbetde bol ýöne halky. Orta Aziýanyň ýol başçylary şu Kremlden razylyk bolmady. Hiç biri şu näçe prezident kursa saýlanan ýeri ýok. Hemmejigem diňe şu Kremlin ursady bilen oturan adamlar. O zaman şu bilen şeýle. Eger Putin häkimet başyndan gitmese, ýa Orsiýet hegemonçylygy ýa bilen
doğruluk siyaseti ya da imperialistik siyaseti ortadan ayrılmadı. Orta Asya'da Türkmenistan'ın hemmecigi ene bakna bol şol öňkü siýaly garamaýak diýilýän şoluna garamaýak. Garamaýak hally ýaşar. Şol zatlar ortadan aýryp biljek ýeke öňe çykan güýç biz bar diýip Russiýada garşy çykan Ukraina ýöne şoňa bir ýetmeýän zat ýara kemçiligi bar. Onun elinden alırlar Ukrayna'nın yankı yarağını, yadro yarağını. Aýdýarsa 94-nji ýyl şol bir şertname baglasyn. Şoňa garanti, şoňa güwa geçdiler. Şoňa biz ine arka durýar, biz ine eger Ukraina bütünligini, serhetlerini bir el ýagdaýyny biz size gorar ýöne siz häzir şol yadro yarağını ýok ödüňde tapşyryň diýdiler. Kazakstan'a da şol real terdi, ýöne ol real manynda däl, şol real terdi. Ne söz berdiler. Nazarbaýew ana Kazakstan'a hyýatlaryny aýyrdy. Eger Nazarbaýew aýyrmadyk bolsa şoňa Orsiýada paşolly ýa Ukraina ýadro ýaragy bilen. Ýa-da Kazakstana aýdyp biljek biz Merkez Asyýada Türk döwletlerimiz bilen öz birleşigimizi döretjek. Siz hany gidinde öz Slawiýanlygyňyzy döretjekdiňiz 92-nji ýylda. Orsiýet, Ukraina hem de yankı Belarusiýa. Şolar üçüsi de Sowet Soýuzyny, türkmenler ýa gazaklar ýa Azerbaýjanlar ýykyna. Innem şo ýeme bir günalyň oduny bir günä ýanar edip, bu halklar ýakyp otylar. Serhediňiz bozýar, biziň gurdumyz ýa ýerimiz topragymyz. Orslaň özüniň döreş taryhyny sen bilýärkämi? Anlatsana teretse orta gazalasan Tatar çıkar Ataýdan ya gazak çıkar ya şuna men asly musulman döwletler çıkar. Milletler ya türkü milletler. Şonsa da şolun daş töwre içindäki şo kiçik milletli halklar Türkmende Orsiýetde ne türkü dilli milletler Yakutlardan Allah tutsa bärik gelýänçe bir gagawuzlara çellim aldabeda. Ne? Şol üçin şu zatlar NATO'da ozalym aralyk maslahatlaşyr. Nädip şoň çözgüden tapmaly. Nädip Orsiýady şol öwürlüp dagy dowary dünýäni ýadro ýaragy bilen gorkuzmazlyk şertine getirmeli. Nädip? Ene şoň ýolları aktarylýar. Şoň ilkinji ýollarynyň biri ilki başdan şol ýanky Ukrainanyň ýaralygy üçin topragyny azat etmek üçin, ikinciden men görýän dadym şolar şo Orsiýet Federasiýasynyň içinde yaşap beren şol 2-3 ýyl bäri edilip beren halklar bardy. Şolaryň öz Orsiýetden gazanmak üçin alyp barjak görüşi. Ene men şu iki zatda görýän. Halmurada soň esas bir nemeleriň biri şo demäň özüniň gidip goşulşma soň urşuň soňuna çelle gollaw berjek diýilen sözleriň alınma. Indi gün watar ýurtlarynyň siýasatynda söz aýdylýan bolsa köplenç şo söz hakyky bolup çykýar da nemedäki ýalda eline Putin sen urşa başlajak bolýan diýip näçe aýtdylar, ýok urşa başlajak bolamak diýip ýalan aýdyp soň Ukraina girdi-de ýa-da şoňa benzeş gatkan nemeleri bar. Ýa tutaryksyz siýasaty da aýdan zady bilen edýän işi gabat gelen bularyň edýän nemesi öňden bären şeýle. Kommunizm döwründe bular hasam özüne nemeden bolmaly da, pikirlerin zaýadan bolmaly. Ýa hiç haçanam aýdan zadyň etme, eden zadyňam aýtma diýen ýalap bir neme bilen ýöreýär bular. Soň meniň görýänim indi uruş 2024-üň içinde de dolu dowam eder, ýöne ondan soň nähil bolar belli däl. Indi urşun ýuwaş gitmegine bir sebäp şo ýanky ýene ýadyr bombalar bolmaly. Häzir Ukraina ýeterlikli ýara berse, Krima çelli gelip bilýärler kysga wagtyň içinde. Gerekli ýarany şu wagt gün watar ýurtlarynyň berýän ýara 80-nji ýyllaryň yaradır. Yani 40 yıllık, 50 yıllık yaralar. Yani tazeleri, ya son çıkan nemeler katı ağız içinde. Son o Krima çelli gelse Putin'em hazır hakimiyette dursa Putin Biden'ın şol nemede Vilnius'ta aydışıya alıp Putin'in nemesine onanıp olmaz. Erteği devam edeceği belli olmaz diyen Almanya'da bir zada etti de.
Bulam şol näme bilen baglanşykly. Şoň üçin Orseýdyň içi özü garşmaly. Men düşünşüm boýunça. Şu urşu näçe uzadyp bilseler Orseýdyň içi garşýar. Ben şoňa näme diýär, meýle diýär meniň pikirlerim de. Ýalňyş bolup biler. Sebäbi ykdysady näme de bolsa da daşy gawagly beýlek ikinji, üçüncü ýollar ulanmaly bolýar. İkinji, üçüncü ýollarym gymmat we ýuwaş bolýar. Bu näme de bolsa da ol ýa-ni resmi ılalaşyk ýalyp bir zat däl. Adamlar aýdýar hiç Orseýda nemesi degenok diýip o eýle de Orseýda häzir barja resurslaryny ulanyp ýör. O nämede ikinji, üçüncü ýollar bilen alışverişine diýär-de sowdasyna. Soň indi şoňa näçe köp urşu uzadyp bilse, o urşu her günne näçe millionlap dollar harçlap durýar birinçiden. Soň içindäki halkam az däl, ýa-ni Orseýdyň öz ykdysadyety bilen halkyň sanyny deňeşdirseň, kän ýa-ni 140 million adam bardy. 140 milliony edil hiç urş giden ok, ykdysady krizis ýok ýaly edip alyp barjak bolsaň kyn bu. Belli bir yerden soň agyrlaşyp başlamaly. Ykdysadyety ýa-ni näme diýär-de dolaşyp başlamaly öz aýagyny özleri. Şonuň üçin hem bir tarapda ýa-ni ýadyr bombalary bar. Şolar bilen hemmesiniň arasynda deňleşdirýär ýadyr bombasy bar. Orseýdyň içi garşsa has amatly boljak şonuň üçin. Orseýdyň içiniň o garşmasy üçin hem kän adam gerek däl ýa görünüşe görä ýa Prigozhin garşdyryp bilýän eken-de. Baksaň ente o görünmeýän, bilinmeýän Prigozhinler mi bar o taýda? Ýa Putiniň daşky ýa-ni kurugy diýilýär, daşky halka gowy bilýän bolmaly öz ýagdaýlaryna. Şu wagt ýa-ni hiç zat bolmadyk ýalyk özlerini alyp barjak bolýar. Hakykatlar ýa-ni başgaça. Şeýle hamrada näme geçip biler? Kommentariýalary ýuwaşlyk bilen eger soňky bir nämäni goşjak bolsaňyz söz bereýin. Sağ ol. Hemen bärde yurttaşlarymyzdan etçi haýyşym bar. Şu mesele boýunça öz pikirlerini ýazsalar, aýtsalar, öz arada gürleşdirip bizden maslahat näme bar ýa bilýän zatymyzy aýtmagy biziň pardymyz bar. Oşumy gozulýan meseleleň çägini öz sorawlaryny berseler, mene hoşar bolurdum. Ýagdaý dogrudan gat agyr şu dünýä problemasy bolup durýar. Ukraina problemasy Orseýet bilen alınıp barlayan siýasat. Şoň üçin Türkmenistanyň bar islesek islemese. Türkmenistanyň haýsy tarap goýulugine özleri aýdym suwd edip ötüni geçen bir ýyl ýarym dowamyn. Şu zatlary üns bermemiz gerek. Öňde soňda şol watan biziňki boljak bolsa, bu watany dolanjak bolsa, türkmenler şu toprağyň üstünde ýaşajak bolsa, biz şu siýasat bilen işgin hukman gyzyklanmalymyz gerek bolsa hereket etmeli bolsa ýurtdaşlar. Şu barada öz pikirlerinizi aýtsaň. Endi bu taýda ýyldaşymyz ýazypdyr. Şwesiýanyň NATO girmezligi Ukraina meselesi bilen ýa-da Türkiýanyň öz NATO'dan çykmagyň ugrunda bolup bilermi? Edil düşünmedim ýöne many çykarjak bolayım. Ýa sözlem de bir söz ýetmeýän ýalyk geldi. Şwesiýanyň NATO girmezligi o Ukraina meselesi bilen nädip baglanşykly bolup biler. Ikisi aýratyn bir ýurt, ýerleri hem aýratyn. Tutýan siýasatlara hem aýratyn. Ol başgaçarak bir ýagdaý. Ors bilen gönden baglanşykly ýerleri hem ýok diýen ýaly. Diňe şu Baltika deňiziniň üstü bilen bar. Onuň bilen däldir soň Türkiýanyň NATO'dan çykmagy meselesi ol mümkin däl. NATO girmek bar, çykmak ýok. Düzgün şeyler NATO giriş var, o girişi gaty kyndyr. O çıkması ondan hem kyndyr, ýani mümkin däldir çykmak. NATO'nun şeyler bir häsiýeti var. Şonuň üçin hemmäni hem almak islänik, ýa-ni NATO elmedama garşyda bir düşman
o bir yurt ya da bir özüne benzeş bir neme bar bolduça bolup bilýärdi. Şonuň ýaly hemmäni aňsatlyk bilen alanam bok, o bir girenden soňam çykybam bilen oň içinden. Şonuň ýaly bu tarapy näme diýär, o Trump Ukrainanyň bir bölegini Russiýa bermeli diýdi diýär. Bu pikir uly oýunçularda başdan bardy. Şol mesele üçin lalaşyp bilen oklar diýär. Trump'ın hiç bir pikiriniň bir önemi ýokmu kandiýan mene? Trump siýasatçy adam däl, o bir troll ýalap bir zat aslında. Yani Trump o üstündäki entek o bir gidip duran suutlary bar, onuň nemeleri bar. O suut ýagdaýyna nädip düşenine seredin, soň bu adam hiç pikir neme bolar soňam. Bunuň aýdýan bu pikiri bir uly bir jenaýat, yani bir ýurdun. Ende şu wagt dünýäniň halkara nemäniň bar bolmagyndaky esas sebäp başga ýurtlaryň bütewiligine hormat goýmak ýa-da syýlamak. Da şonun bütewiliginiň tarapyny tutmakdan gelýär. Trump şunu aýdyp belki de bizim Gurbanuldan hem aşağı düşen bolmagy mümkindir şu sözü bilen. Kan demedi ortaya çıktı da. Trump'ın hiç bir aýdan sözüniň bir nemesi ýok. Degeri ýok, şu wagt ýok. Prezident däl işsatlar. Murada sizin pikiriňiz bolsa? Yo, aty dogry jogaplardyň bu kun Amerikan siýasatyny Trump'ın oýnaýan roli bir ujypsyz, onuň geçmişdäki prezident hökmünde. Oň öz derdi özüne ýeterlik, sen dogry belläp geçdiňde. Sen haýsy döwletiň prezidenti ýolbaşçysy bol, tapawudy ýok, sen başga bir döwletiň territoriýasyny bölüp alyp ýene bir üçünji döwlete bermeli. Sen näde karar kabul edip bilýän? O döwletiň ýa o milletiň halkynyň referendum diýilýärligi ýa o parlament şuňa karar çykardymy sen beýdiýär ýaly. Ene şolar ýaly ýanky jogapkärçilikde çykyşlar onuň dünýäde uruş odun tutuşturýar ýa düşünşmeli emele getirýär milletler halklaryň arasynda. Trump'a galsa ol Ýewrosaýyzam ýaptyrjakdy, ýapjakdy, NATO-sam gerek geldi oňa. Olduň Amerika, biz özümiz Amerika bolup ýaşaman galan millet ýok diýen. Olum bir ýanky nähili baýdan milli siýasat däl barp ýatan bir özüni aýratyn tutýan bir milletçilik bolup durdy. Ben bütün globallaşan dünýäde ýeközüm nädip ýaşaýar? Yaraga daýanyp ýaşamallar. Ola mene Putiniň ýaşaýşy. Men Trump'ın şol eden çykyşlaryny şolar ýaly netije çykardym. Ol diňe şol yara güýjüne Amerikan daýan men şeýtjek we beýtjek. Ol näme ol Orsiýatyň tarapyny tutýardy, Ukrainadan ýüze görýär. Oň sebäbim bardy. Şu taýda halka düşündürip aýdyp beren. Trump'ın alybilmez ýagasy ýa-ni şu malky Amerikan prezidenti Joe Biden. Joe Biden'ın oğlu ýa-ni bir prezident Poroshenko'nun döwründe Ukrainada şol sewda-satdyk işlerini edipdir. Şu taýda olum şu ýa-ni özüm neşe keş diýip aýdýar. Biziň bilýän dadymyz ýok, görün elinden tutamdak, ýöne mass mediada ýazylýan şol. Trump şulardan talap edýär. Poroshenko'dan hem ýa-ni şu prezident Zelenski'den hem bize şoňa dasiýe berin diýdi, garalama dokumentler berin ýa-ni oğluna. Biden'ın oğlu. Şonu prezident wezipetine ýetirmezlik üçin ýa kandidatlykdan aýyrmaklyk üçin. Bular hiç ýerde şonu etmeýär. Ene şoň üçin oň diýýäni ene Orsiýat istlese ýa Arsenal'dan ýa Barcelona'dan beýdim bir siýasat ýürüdüler. Näme bitega edip ýorgony otlanýaly bolan. Hakyky şoňa bar ýa-ni. Soňam ene şu taýda bir aýtmaly zat barda, ene şu taýda şu sammitde Erdoğan'ın eden bir ýalňyşyny görkezjek bolýan. Ol şu taýda aýtdy, öz gaýtmakka çykyşyny berdiler de.
näme üçin Türkiýany bir Ýewrosoýuzyň hatarına kawrapa bileşik. Biz şo taýda bolmaly diýär. Ol mümkün näme? Olum ýalňyş. Sebäp ýa-ni eger Bill Clinton'ın diýip döwründe bundan 20 ýyl ozak Türkiýe ýölenine Türkiýanyň hökmen ýa-ni almaly şol Ýewrosoýuzyň hatarına diýip. Näme üçin almadylar? Bir topar ýa-ni adamlar ýalňyş siýasat diýer diýe, diýe Türkiýe musulman döwleti bolan üçin almadylar. Ýok. Gep onna der, ýurtdaşlar. Gep Türkiýe ýa-ni serhe oraly da aýdyn açyk däl. Aňyrdan Suriýelilerim gelip dur, aňyrdan Livanlylarym gelip dur, Araplarym, ýa-ni Owganlarym, Eýranlylarym gelmedik millet ýok. Türkmenle pasportly gelýärdi, ýa-ni öňkü Sowet Respublikalarına. Emma bularda ne pasport var, ne adres var. Ene eli yaralı içi dola Türkiye. Ne derecede Ýewrosoýuk Türkiýany Ýewropa bileşigine kabul edip biler. Ýok, edip bilmez. Sebäp olar kabul etse şu maha 2 milyon olar Türkmenistanly, onda kim bolýar? Aýdym da Türkiýeli we beýlekler var. Arada 6 milyonyň gowrap şu bar bosum bolup gelen millet ýaşaýady. Bir toparnyň, ýani onlaryň daşlaryň bir toparnyň oturum haky bar şo taýda. Ýani o taýda grajdanlyk hukugy ýok, watandaşlyk. Watandaşlyk bolmadyk adamlara nädip bolsa Ýewrosoýuzyň grajdanlygyny bermeli. Ýa Ýewropada arkaň gidip gelmeli. Bilim ulgatullyk ýuridik sorag bolupdyr. Şoň üçin Erdoganyň ýalňyşyny ýer biz şo kabul etmeli. O bolmajak zatlar. Ýa ýakyn gelecekde bolmajak zatlar. Türkiýe öz içindäki bozgullary ýa bir kanun ýaşap bererleri ýok etmese terroristleri öldürülen adamdan köpü Türkiýede SSR'ın öňkü giňişliginiň barlygyny terroristler bolsun, ýa-ni narkobaronlar bolsun, aýdel jenaýatkar topara degişler bolsun. Ana bir Türkiýede öldürdiler köpüsi. Bu görünüp durar. Ýewrosoýdan bu zatlar görüp dur. Ýöne bir zaty Erdogan şo taýda goýan bolsa keserdik meseleni. Ine men Türkiýe Respublikasynyň prezidenti, Türk halkyň Azerbaýjan bilen diýen hany bilelikde harby bileşigini diýe ýakyndan ysnaşyp şolar ýa. Ýöne biz Türk birligini öwretmek üçin ýa Turan birligini öňkü Sowet Respublikalarynyň içinde türk dilli milletlerimiz bilen. Şoňa bize päsgelçilik bermän, azar bermän, biz şo döwletler assambleýasyny geçirjek, şol döwletler parlamentlerini, halkyny dinlejek. 3 ýyl, 5 ýyl, 10 ýyl şu proses amal boljak. Türk bileşigini özüne döretjek. Ýewropa bileşigi. Näme Türk millet, türk dilli milletler bileşigi bolmaly. Biz şonu etjek. Bize şoňa päsgel bermän dip, meselem şey dip goýan bolsa, şoňa razylyk berseňiz, ben hiç geçip etsem NATO girmegine garşylygym ýok. Men agdaty. Musulmanlar alynan akdydy. Musulmanyň iň uly goşuny şol NATO içinde baş ondan uly goşuny ýok. Mesela başgaça goýmalar Ýewrosoýuzy diýme, biz Turan ýa Türk birligini döretjek diýip aýdym bolsa. Şoňa bize päsgelçilik bermän. Onu Erdogan onu utordu hemme tarap bilen. Ýöne şol teklip edilmedi. Edilenem bolsa ýapyk kapylan aňyrsyny onu halklar ýa-da milletler bilen. Ne şonu aýtjak. O edilmedi. O tarapy bir nemesem ýokmu kan diýen bir Türkiýe üçin bundan beýle Türk milletleriniň näme birligi ýene nämesiniň gyzyk tarapy ýok düşünşüm boýunça. Şeýle Rus hegemoniýasy, ýani Ruski mir bütün dünýäniň akyl tarapyny ösmegine gaty ziýan berip geldi we ziýan berip dur. Mundan soň Ruski mir diýilýän jemgyýete dargatman goýarlarmy kan diýe. Dargatman o düşünseler dargadar, düşünmeseler o dargatmaýar da Ruski mir meselesi. Ukraynalar düşünde Ruski mirin nähmedin. Inde şonuň garşysyna göreşýärler. Şonuň üçin ýa-ni general Zaluznyň aýlarda ýa-ni NATO ýararlygyny ýa-da gün matary ýüzlen
Biz şu mahal garna kuwatyr, jan beri watyr diýdi. Siz näme üçin bizim nirde durmalygymyzy keskitlemeli? Ukrainanyň serhedinde mi ýa düşmany öz baryp ýemesine territoriýasyny biz ýok etmelimi diýdi. Biz özümüz çözülşür diýip aýdy. Sebäp olara gelip arkayn bombalap durup Ukrainanyň islenlik territoriýasyny. Bular näme üçin Orsiýada onu bombalap bilen akly? Diňe harby territoriýasyny Orsiýadyň, harby bazalaryny, ýa aerodromlaryny. Şoňa ýeter ýaly okýaragyn beren hakda bilmater. Onuň ýani şuma insan şuň çykan gurup mesele har mesele Niderlanddan bilýän. Şol ýanky kasetni bomba diýip bombala barda çıkýarda onu düşünmek göz bilen görmesen düşündirmek maňsatda. Ya saçılıp gidýär-de. Indi şonu berdiler. Ukraina. Şonu estip Orsiýada aýdy. Şo Berlin bolsa diýe onu bizim Ukrainanyň garşysyna şonu ulanjak. Eten şonda da kinjallydy, näme diýdi, görläket o Kaspy deňizinden atyp beş döwlete ortak deňizi orrum ortarasyny top atyp Ukrainanyň bombalap atýar. Özler ulanyp gelýär. Ojo şo da näme töweripdäki ne Iran, ne Türkmenistan, ne Azerbaýjan, ne Gazagystan şolar garşylyk görkezýär. Şolar hemmejigine harby flot bar deňizi. Baryp şo Orsiýadyň çykaran gämizin duran ýerini gark edip bilmeýän bolar toplar bilen edip bilýär. Ýöne edesler gelen ahis olmany bir nota bildirmeli, ýani diplomatik tarapdan nota bildirilýär garşylyk özüne aradylygyny. Biz şunu ruhsat berende aradylygymy ýok. Sebäp Kaspy deňizi umumy deňiz, beş döwletiň. O Orsiýadynkide. Şonda da şu ýagdaýda da şolaryň agdyny mumlaýar tutup otyrar. Ine men şon şunu aýdýar ki meni akly Orta Aziýadaky, beýleki Kawkazdaky hemmejigi şu neçeli Orsiýadyň agdyna garama aýak bolup oturan halklaram ýol başlary esasan. Halklar çykjak bir döwür. Azatlyk bol, şo satma ýani satlyk ýol başlary goýulýar da. Şonuň üçin men şu neçeli bir garaşsyz diýen malýasy işlat ýok aslynda. Şonu aýdym. O hal burada size soruya bu davalar haçan tamamlanacak? Näçe wagtda çeker diye. Nira barar munyň izi diýip soruya. Sawal ýurtdaş gatgydykly soraw beripsiň bolýar. Men astrolog däl, ýani palçy däl, parlatyp gurra goýup bilýär ýaly. Ýöne men öz çaklamamy aýdyp biljek soraňyz üçin. Şumar dünýädäki bar güýçleri ýa sahnanyň öňünde ýa ýeň sesini edilýän oýunlar, aýdylýan görüňler, hereketler nira alyp çykar. Ahyrky netijede şonu aýdyp biljek. Ahyrky netijede Putin hökmen ýeňilmeli. O Orsiýa Federasiýasyny Ukrainanyň territoriýasyny boşaltmaly. Şo ikaralykda da men pikir edýän şo Orsiýadyň ölçünäki respublikalar bar. 89 sany ýemeden ibaratda birleşmeden Orsiýa Federasiýasy. Ine şolar içinde ýarsynyň köpesi şuň bolmasa erti ýanylan etjek bolup otylar. Sebäp olar ýada diýil, şo tabiinlikde. Bizimkiler ama gözgörteli tabin bolup durda. Sorak berýärdi, o öz başlaklykdy. Aýdyp dilimiz ýara boldy. Saparagy şonu aýtdy, kemine de aýdyň, menem aýtdym. Näçe ýerde. Ana öz gazymyzy biz özümiz satyp bilemdir. Özüm goňşy Özbegistany, Ýewropada da, Amerikada da, hiç kimde de öz doganymyz özbeklere biz gazymyzy satdyran akly. Hani şoň üçin ýanwar fevral aýyny Özbegistany şunça kynçylyk ýüze çykdy. Gör bak näçe adam ýa-ni şu sowuklap ýogalanam, san sadece ýöne ine edilýän oýun şol. Onuň özbek halkyny düşünün size satanak. Ýok, şol oýun oýnaýan oruslar ýöne türkmenler size satanak diýer. Ine şeýdip iki halkyň arasyny agdarlyk salýar. Näme üçin şunu bolşuýal edip aýdyp bilen akly. Ine Orsiýadyň oýnaýan siýasaty şol. Ýani Gurbangulla sen 10 milyar mugdundan amadan berersiň diýen ýokmy ýa häzir bir liniýany partlatdylar, gazaky liniýany.
Ine onu şeydip korkudy ýaly. Ine şoň aýagynyň aşagyna ýykylyp paşmanyň towadyna oşap berer Gurban boly Putin. Özüne mene şeydip men ýüzüme seretmek bolan atyp töwereneklerim şeydip saklýar. Putin'e yeme ala gelen arını weleden çıkarışı değil. Yani koşar. Onun için ben şu kunaydı bilecekka neçe vakti çeken. Şu yıl torar mı? On bellisi yok. Yani indikilen angrik geçme değil. Prognoz var. Bir topar belirmeler aydiya. İktisadiyetçiler, siyasetçiler, informasyon kullukları var. Milli yankı istihbarat institutları var. Şoların berýän prognozyna görä 24-nji ýylda hökman şu bir tarapyň ýeňişi bilen tamamlanmaly. Olam ýeňişi esasen şol Ukraina tarapyna diýip bilýärler ýa hasap edýärler. Täp Orsiýet ýa 11-nji Orsiýetyň karşyna 11-nji sanksiýa girdildi. O ince näme anlatýar? Onu aýdyp berýär. Şu 11-nji sanksiýa indi bir ýerde Orsiýetyň ady bilen nomeri bilen ýeke maşynam geçýän bolsa şonu tutup alyp any ütüle tapşyrýar. Bollugy tordy diýile. Şoňa da ruhsat ýok. Ýewrosaýyzyň territoriýasy. Ine Orsiýetyň şeýle men bilemek, Belaruslaryň transporty adygan bol, ýani şu sanksiýalar içinde Belarusyň kim şuňýalykmy bilmedim. Ýöne Orsiýetden indi ýeke Orsiýet nomerli maşynam, haridam ýa-da habaram Ýewrosaýyzyň territoriýasyna girmeliler. Onun için bular hemme tarapdan informasyon tarapdan hem gabaly, ykdysady tarapdan hem Orsiýet gabaly. Yani onu şol ýuwaşlyk bilen ana aýtdylar, Özbegistan, Kazakystan, Türkmenistan kömek etdi. Ana şu Türkmeniň gadyny Özbegistana satyp puluny kime Gurban ula berýär? Ýok, özleri alýan. Moskwa alýar uruş hajatlary üçin. Ondan soň bir Putinin gapdalyna şäherikler mi? Türkmenistanyň jenayetkar toparýady, hökümet diýip atlandyrýan arakçylar. Ene sonra ustayda ýurtdaşlar. Şunu aýdaýyn. Yo akıl almaz ya senin öýüňe gelip öýüňdäki bir zady alyp goňşyňa satyp pulunu alyp gitse akıl alar ýa zat däl bu. Ýöne bolup ýör. Türkmenistanda bolýar. Soňra olara kömek edýän däldir da Türkmenistan, Orta Aziýa umuman belli bir derejelerde. Türkmenistan iň agyr derejede Orsiýetyň ýa-ni dowluk olasynda içiniň dolandyrylşy ýa-ni karar berýän hem şolar bolup çykdy da Türkmenistanda. Beýnansak da şeýle. Türkmenistanyň häzirki şuna düşmegi Orsun nemesi bilen, el bilen boldular emmesen. Sonra Germaniýa näme üçin Ukrainanyň NATO girmegini islemedi. Yani diňe Germaniýa däl hiç haýsam isler. Näme üçin Germaniýa diýip saýlanýar? Hiç haýsam yani islanok däl, yani girip häzir şu şertde girip bilmersiň diýerler. Sözüňe özem ýalňyş ýa islemek sözü. Ol islemek keypi bir zatdyr. Keype bağlı bir zat. İslemek söz var ya. Ýa-ni NATO ýaly guramalar ýa-da halkara siýasatlar keype bağlı bir neme, islege bağlı ýani. Hereket eden oklar. Yo ses şu at gelip durma. Halmurada sizin o internetiniz nemet diýaly, goşa diýaly. Yani o halmurada gaçyran bolsaňyz aýdan ýani islemek keyp bilen baglanşykly, keypine seredýän bir mesele. NATO ýaly guramalarda ýa-da halkara siýasy gatnaşyklarda islemek ýa-da keype seredip edilen okda. Edilmeli dälmi? Şoňa seredilýär. Şonuň ýaly soňa diňe Germaniýa däl hiç birsem islen oksa NATO'nun ýa-ni ýurtlaryň islemegine bagly bir zat däl. NATO'nun içinde nemeleri var, maddalary bardyr, düzgünleri var. Bir ýurt uruşyň içinde wagtda NATO girip bilmez diye. Şu maddany indi näme üçin hiç kim şu maddanyň gurrunny etmeýär-de Germaniýa islen ok.
ya da ol islanok, bul islanok mesela getiriyor. Yok, onun ýalda madde var. Uruşda wagty Ukraina girip bilmeýär. Ukraina da bilýär bunu ýöne her NATO'nun ýöneşiginde Ukraina şo taýda ýakyn bolmaly. Bu bir siýasatdyr. Yara alýasa, yara NATO ýurtlaryndan gelip durdy köpüsi. 90 göterme belki de NATO ýurtlaryndandyr. ýa-da 95 şeyler ýaprýardy. Halmyra da men ýine bar zatlary şey dip demet bilýän-de. Dile getirip bilýän. Soruğundan biraz başkaçarak cevap verin. Yankı ne için Ukrayna NATO girmesine karşı vardı? Sebep bir anırk tarihi var da ikinci Cahan Urşu'nun meri Ukrayna toprağından yankı Polşa'da yankı faşistik Germaniya eden katulu cinayetler var. Şonu Ukrayna halkım bir bölüğü esası bölüğü diye bayden palyakların beyliklerin bağışlap bilen aklı şuun için. Ondan inni şu mahal şu 14. yıldan beri bir Pribaltika devletler hem Polşa, şolsanı Ukrayna bular bir-birine has cebisleşip, qabatlaşıp, goloylaşıp başladılar. Hem tarapdan, iktisat tarapdan, maddi materyal tarapdan, harbi tarapdan. Inni şu mahal yemede Germaniyada, yani Avrupa'da en ulu bütün biri hem iktisadi hegemon oldu da iktisadi taydan. Fransa onun birazcık aşağıraktı. Inni Şimal Pribaltika devletleri yankı Polşa hem Ukrayna birleşip özlerine bir alyans miyaguş öğretmek diyen fikir var. Men adamlardan emestim, bilen de adamım şu. Men fikir ediyen şu zatları göz önüne tutup hazır Ukrayna NATO girse bular soňky aýdaly ikinji Jahan Urşunyň soňra hakyky ganyny köp uruşup beren millet bolup durdy Ýewropa territoriýasyna Ukrainler. Nemsler o neden ya beyleki milletler. Olar hem bir topar yerde men ejirläpdir diýip aýtmaýyn. Sivillendir. Bularda ruh yok, harba ruh yok, ya duh yok diye de ruhlar öyle. Ukraynalarda var şol ruham duham. Doğru diyen, hasap ediyen zadıcı o canı pida etmeyende bir millet tayyar. Şonun için Nemslerin pikir edendir. Şular hazır Palyakla bilen birleşdi, Pribaltla bilen birleşdi. Yani şu geçen sonki bir yılın uruşun yemesem alınıp barılşı ya şu tadı edilen görünümleri esasen Pribaltika'dan yemeden Polşa teklif bilen Ukrayna kömek etmeli, näme etmeli istenip yemeden NATO yararlığında olsun ya da Yevropa da bolsun esasy birinji bolup ikinji bolup şolu galır yani Ukrayna meselesini. Elbette Amerikanyň beýleki döwletleriň goşandy bar, ona aýryp bolmaz. Ýan çekip şu Ukrayna ikili bilen kömek etjek bolýan şu Pribaltika döwletleri hem de Polşa. Mümkin Sovet Respublikalarynyň içinde Kavkazdan bar, Türkmenler bar, bundan sewişip beren. Ol tarapyna sewişip beren Türkmenlerden bar gara. Aklı gızırlı millet oluktu. Şonun için men pikir ediyen Germaniya Ukrayna NATO girmegine karşılık bolan sebäpleriniň biri şu başga da sebäpler kan otaydy. Siyasi iktisady sebäpler var. Ýa-ni gaýşymar tutun ýa-ma aňyrsyna edilen siýasatdan var. Yeterli. Germaniýanyň demesi agyr o hakykatdan ama kömek etmek boýunça da ýoksa ykdysadyýety iň güýçli Ýewropanyň belki de ýarymyny neme edip duran bir ýurt sökmünde ýöne kömek etmekde geç aldy indinde birazrak tizleşdi. Sebäbi bir neme de bardy Ukrainany o ýeňilmegine ýol berseler nemäniň yani Ýewropanyň geljeği bilen oýun oýnan ýaly boljak Ýewropanyň geljeği hop astyna girmäge mümkin. Sebäbi
Orset ýa-da 300 ýyldan bäri Ýewropa bilen uruşup gelýär-de. 300 ýyldan bäri, ýa 300 ýyldan bäri Ýewropany diza çökermek ýalap bir nemesi bar bularyň, ýa raşistik duýgulary bar. Şöyle başka näme var? Germaniýa beýleklerden tapawutly islemedi sözüni analiz edip oturma diýe. Ýa analiz däl de ýalňyş bir söz. Germaniýa islemedi däl. Germaniýa şu wagt Ýewropanyň nemesi. Iň güýçlüsi, köp zat şoň bilen baglanyşykly. Ýa Halmuradaň aýtýaly. Fransiýada onu isleýär. Şonuň üçin Hytaýa, Mytaýa, Hindistana oňa gidip gelip görejäm şondan. Aýra temir nemede. Ýewropada elmydamada Fransiýa ýa nemede Fransiýanyň bolmagyny isleýär aslında. Amerikada Ýewropanyň iň güýçlü ýurdu Fransiýa bolmagyny isleýär. Bu bir neme hakykat gizläbem duran oklar. Ýöne Fransiýa bilen Germaniýany deňeşdirende neme däldir hiç açanam ýarşyp biljek ýagdaýda däl. Soň ýene Halmuradaw Germaniýanyň şeýle bir ýagdaýam bar bu. Germaniýa hakykatdan hem güýçlü hem senagat boýunça da gaty güýçlü şu wagt hem dünýäniň o birinji ýerlerinde durýar-da senagat boýunça. Senagatyň näçe 5-nji nemesine öwrülşigini geçiren bir ýurt. Senagat öwrülşiginde iň öňde gelýän ýurtlaryň biri. Şonuň üçin Germaniýanyň nemesi gaty möhümdir. Germaniýa ýalňyşman biler. Ýalňyşsa işi gaýdar diýen ýalak bir neme bardy. Polşa ýalňyşanda näme? Polşa häzir Türkiýe bilen käňir tapawuty ýok. Ykdysady nemesi hem barlygy ýok bu meselesi hem Türkiýe ýalak bir ýurt. Onuň pikri kän uly bir nemesi ýok. Bu işde Germaniýanyň kyýaly däl. Şonuň üçin bu taýda islemedi sözü düýünden ýalňyş, ýa-ni islemek bilen baglanyşykly mesele däl. İnisiatiwa şolaryň elinde iň soň ýa-ni Germaniýanyň elinde. Ýewropanyň uly möçberi, ýa-ni ykdysady dolanşygy ýene Germaniýanyň elinde. Soň ýene de bular şu uruşly mesele girme çekinýän bolmalylar ikinji jahan uruşundan bäri. German halky bir neme bilen nähil üýtgäp bütün adamlar daşdöwreni kırıp gören bollarda. Onuň bilen baglanyşykly ýoksa nemede ýoşluk bilen işleýär. Soňra bu o mesele bilen baglanyşykly däl. Benim görýänim uruşuň biraz da bolsa dowam etmegi gerekli. Ýewropa ýa gün watar ýurtlar şonu isleýär. Uruşuň biraz dowam etmegi gerekli. Putin ýa-ni bombany ulanyp bilýär. Bu taýda da näme okady goýup bilersiňiz. Ýa-ni o içki nemeler o has mikro bolup gidýär. Bu taýda mikro mesele däl, makro meseleň üstünde durýarlar. Şu wagt näme diýeli, o Krym aldy gyska wagtyň içinde. Orsun güýji bar. Orsun entegem o uruşup bilýär. Soň Ukraina mejbur Orsun serhedine geçip uruşmaly bolýar Ukraina. Orsun güýji barkan Orsun serhedine geçip uruşmak näme bolýar? Bütün dünýäde ýa-ni lalaşanda senin üstüne bir ýurt hüjüm edip bilse sen şu ýarany ulanyp bilýän, dogry dälmi? Ýa-ni hüjüm etmek üçin däl, goranmak üçin ulanyp bilýän. Ýa-ni ýadyr bombalaryň nemesi şol. Barlygyndaky sebäp şol. Hüjüm etmek üçin däl, goranmak üçin. Indi Ukraina häzir ýara berseler Krymy alyp bilýär. Mümkinçiligi bar. Gyska wagtyň içinde. Ýöne gyska wagtyň içinde alsa Orsiýatyň hem ykdysadyýety aýakda durjak, bir ýarym ýyl bolup gelýär, aýakda durar. Ýeneden bir ýarym ýyllyk güýji bar Orsiýatyň ykdysadyýetiniň. Hiç bir nemesiz ýa-ni bildirmän dowam etmesi üçin. Ýok däl, bar. Soň üçin edip bilýär, ýaralar hem elinde bar. Birden ýa-ni ýara bar, soň Krymy algandan soň Orsiýa indi Krymy elden giderdik boldy, uruşan gutardyk diýjekmi? Ýok. Putin şu taýda
o oturyan bolsa urşam dowam etmeli. Yani Orset'teki yani Ukraina ile Orset'in arasındaki urşun utormağının ya Putin şotaydan ayrılmalı ya da yine başka bir zat olmalı ya da Ukraina doğulu yengmeli. Demani. Doğulu yengmesi üçün hem yine de serketin Orset'in serketin içinde uruş alıp barmalı bolýarlar. Şonun ýaly bir nemesi var. Yani İslam sözü bu taýda gaty bir zat bolup galýar. İslam bilen baglanşykly däl. Yani aýdyşym ýaly nemelerim islemeýär, fransuzlaryň köp zady. Türkiýede islemän ýören zatlar var. Şweýçarýan islam zok diýdi. Däme boldy Türkiýanyň eline bir zat geçdimi häzir? 6 ay, 1 ýyl bolay wagt bäri Şweýçarýany saklap geldi, dogry dälmi? O 1 ýyllap saklady. Indi eline näme geçdi? Görkezsin biri Türkiýanyň eline şu zat geçdi diýip. Diýmek islew bilen baglanşykly dälken, islew sözüni hemme ýerde ulanmaly däldir. Islew sözü hemme ýerde gabat gelmeýär. Bu hakyky dünýäniň nemesini bilmezlikden gelýän bolmaly. Kemine. Nawa. Maňa ýa-ni SMS geldi. Kardeşimiň biri ýazyp bir halmra dagy sesin pes gelýär ýa bölünip gelýär. Gordanam şeýlem. Yo arasında bolýar. Ýeme bağışlan ýeme ýurtdaşlar şumar goýangy pürdäp ýyldyrym çakyp ýağyn ýagypdy. Belki şondandyr. Bilmedim. Ştorm pagawdy diýdi därs. Ha, bolup biler. Onuň bilen baglanşyk bolup bilýär. Şonu aýdyn. Indi bu taýda da bir gowur sora bar. Almurada okaýyn. Bu soragyň jogaby bir üýtgeşikdir. Indi raşistik pikir bolsa näme üçin 300 ýyl diňe uruş uruşy Ýewropa başlady. Russiýa garşy diýär. Ýewropa Russiýa garşy uruşyň başlan ýeri barmy? Yok, yani Germaniýanyň nemeden ýeri bar. Indi şeýdip yani bir bütewi neme alýar-da, yani Ýewropa diýende Ýewropa birleşigi entek düýnen küňlük dören bir zat. O 300 ýyldan bäri Ýewropa diýip bir birleşik ýokdy. Ýurtlar manysynda da ýokdy. Bir kontinent, ýarym kontinentmi? Şonuň ýaly bir ýagdaý bar. Men siz bilen historiýa barada jedelleşip bilýän diýip historiýany bilmeýänligine görkezipsiň o taýda. O 300 ýyldan bäri Ýewropa birleşigi diýip bir zat ýok, aýry-aýry ýurtlar bardy. Mysal üçin Germaniýa uruşy başlady. O Germaniýa uruşy başlanan wagtda Orset'in üstüne däl, tutuş Ýewropanyň üstüne başlady uruşy birinjilik bilen. Nämäni alsaň, Napoleony alsaň, Napoleon ilk bilen tutuş Ýewropany aldy. Ondan soň näme ýöredi? Uruşy elmydama deme başlanýarlykdyr bu ýagdaýda. Orset başlanýarlydyr. Orset sözünde durmaýar birinciden. Birinciden sözünde durmaýanlyk meselesi var. Orset tarih boýunça da hiç açan sözünde duran oksa bular wagşy bir siýasat, ýa wagşy bir näme millet aslında da wagşy bir siýasat ýöretýär şonuň üçin. Yani wagşy milletleriň şeýle bir häsiýeti var. Güçsüz wagtda yani näme diýär? Öz aralarında anlaşýarlar, gol çekişýärler. O şeýle bolar diýär. Soň bir görýär eline güç geçenden soň anlaşma zat gol çekişme mezat ýadyna çykýar. Wagşy milletleriň hemmesi şol diň Orsetde ýa-ni nemelere de seredip görüp bolýar, Arap ýurtlaryna da seredip biler. Yani kanun bilen hereket etmeyen, kanuna hormat koymayan cemiyetleriň hemmesinde de şo ýagdaý bar. Soňra Ýewropadaky uruşlaryň sebäbi başga bir zat. Ýa hiç kim sebäbine de deýinen okdy. Ýewropa gaty çalt üýtgeýän bir näme topraklar.
insanların düşüncesi hemme zady gaty çalt üýtgeýär. Bir näçe rewolýusiýalar, öwrülüşikler, üýtgeşiklikler geçendir. Ine ilkincisi Rönesans geçti, soň aýdynlanma diýip döwür geçti. Ondan soň ýa-ni Senat öwrülüşi geçti. Senat öwrülüşiň ikincisini Germaniýa etdi. Germaniýa şu wagt 5-nçisini etdi. Ýa-ni bu zatlaryň hemmesi şo taýlarda gün watar ýurtlarynda bolup gelipdi orada. Ýa-ni bunyň bir gapdanda da ýa-ni şu üýtgeşiklikleri galdyryp bilmeýär. Soň uruş bilen ýatışýar da bu zatlar. Yani yine Germaniya hakikaten ikinci Senat nemesine öwrülüşini geçiren wagty tankları, hem samolyotlar hem mezady ýokary üstünti onu bir ýerde ulanmaly. Bu bir üýtgeşiklik. Ulandylar. Hakikaten şeýdi üýtgeýär, yani urşuň bolmaýan ýerlerine seredin. Urşuň bolmaýan ýerinde kän üýtgeşiklik bolanok beýnasapda nemäni görüň, Indoneziýa, Malezia taraplary görüň. Ullakan bir üýtgeşiklige neme edýän däldir, ýa-da Hytaý. O Hytaý hem näçe ýyllardan bäri urşanok. Bilemok, iň soňky gezek şu Tang dinastiýasynyň döwürlerinde bolan olaýmasy uruşlar, onuň daşynda kän uruş ýok. Ýa-ni nemeler basyp aldy. Japonlar 2. Jahan uruşunda. Olam uruşun içinde däl, ýa-ni uruşun gurbany bolup gitdi de. Şeýleräk bir ýagdaý bar. O halmyrada Ýewropanyň nemesi boýunça bir zatlar aýtmak isleseňiz neme deýin, bolmasa başga şaklara geçeýär. Men gysgaça aýdyp beren, ýa-ni mutly ýurtdaşlar, mene bärik adamlar bilen jedelleşmek üçin gelemem. Özümde näme pikir bar bolsa, düşünje bar bolsa, tejribe bar bolsa, bilýän görýän zatlarymyzy barada şaýda söhbetdeşlik etmekçi, pikir paýlaşmakçy, hem de pikir almakçy. O jedelleşip, bizim uçak zatymyz bar. Jedellemek rusça ýa-da Ýewropa diline pary bolýar. Onu diýmek bir zady biz jedelledip ondan soňra şert goýmaly bolýar. Men utsam paýym näme, ýa men utursam näme tölemeliyim. Bärde biz bular ýaly oýun oýnamlar gerekler, ama ýurtdaşym olur ýaly sözi ullanmagyň bir öz ýeri bardyr, ornu bardyr. Onu historiýada doğrulacak bolsa tarih diýip aýtdy. Men ne berjek matlagadım şol. Ol Orsiýa 300 ýyllap oň üstüne kim çoldy diýip. Abi Orta Aziýanyň mundan 150 ýyl ozal kim basyp aldy onu aýt. Onu Ýewropa çözdü aldy. Orsiýa imperiýasy hemmemiz baknet goýdy özüne. Seredin Ortaýadyň bir territoriýasyny näme, nerden kimlerden basyp aldy görünip durdy. Yani şo Krymy Osmanlyň elinden kim aldy? Ýani de Orsiýa aldy. Ýewropa ömürden Ýewropa diýip asla şo dowr hakykatan kemiýe dowraydy. Düşünje ýok. Bardy ene nemisler Germanlar bilen uruşdy, nemisler o dowr Germanlar bar. Ýa-ni Şwedler bilen bir ýerden buzyň üstüne söwüşdiler tarihden. Ol bir öýdary terhe çakmışygy, ýöne Orsiýady basyp aljak bolup Napoleon gelen olamasaň ýygyna çykyp gitdi Moskwany otlap. Näme aldy o taýdan? Bu taryhy haberlerinde ýa netije çykarlarynda onu her bir adam diýip otursa gaty gerçekdir bor. Men bilemek şoň üçin men hemme zadyň içine giremem. Bilýän zadym barada aýdyp bilýän. Ýok da bilmeýän zadym men erek bolsa kemininden hem sorap bilýän. Sebäp beýgiden o ölümi bilimi özüne ýeterlik. Men oňa okan okuwjaýlarynyň kapysyny açyp gören adamda. Şoň üçin her bir adam öz bilenine jogap berse, onu bizim düşünjek zatlarymyz köp bormukda diýip pikir edýär. Sağ ol. Oň bir neme bar, şu taýdak bir Türkiýede bolýan üýtgeşik wakalar bilen baglanşyk. Türkiýede 39 ilçe oturma, Türkiýede däl de İstanbul'da diýip çykdy. İstanbul'da 39 ilçe oturma izin bermez diýip o habar nähil boldy illeşler diýe. Bu habar bir üýtgeşik bir habar. Birinci bu habar nerede çykdy? Türkiýanyň iň güýçlü gazetleriniň birinde yazıldı. Milliyet gazetinde yazdı. Men şu taýdan
okudum okan vaktim. Soň ertesi günem neme çıktı? Türkiýanyň göç idaresi o eýle däl beýle däl diýýäne şo kanun 2022-nji ýylda ýem ýörek başlapdyrda maddalar bar ekeni. Garaz bu bir gaty çylşyrymly bir zat. Şu wagt diňe İstanbul däl Türkiýanyň hiç ýerine de täze gelip turistik nämäni tapşyrsaňyz size kimlik bermeýärler. Bu bir uzatma meselesi var. Uzatma meselesi boyunca da şu an 10 sany 10 ilçe olmalı. Yani İstanbul'un 39 ilçesinden 10'su da hiç il beren oklar diýip bilýän onuň daşyndakylarda ýaşamak gymmat. Bir çylşyrymly bir ýagdaý bunun içinden indi näde çıkarlar bizim türkmenlerimiz hem türklerin özleri hem bir gaty ütgeşik bir ýagdaýyň içine girdiler. Ulan ýanky bağlanşykly ýöne ýene bir zat var. Şu an İstanbul'da ýanky köçeden geçenler ýanky tutup durlar diýär. Bir sagatyň içinde 45 adam tutup bilýärmişler köçeden. Şo derece kende adam. Bir saatda ýanky bir awtobuslar bardy ullakan 45 adamlyk. Şonu doldurup gidýärler diýär ýanky görenler görüň berýärdi. Soň o gurrun berýärler aýal gyzlar hem indi kän tutup başlapdyrlar diýip ýanky joralarym şu wagt hiç aýsy galmady emmesem ýanky awtobusda ýene nämede onda bunda tutulup gittiler diýip gurrun berýärler. O indi täzelik de başlan bir zatda bir aý bolan okrentek bu nemelere. Görürse o sezonluk bir zat mesela sezonlugum bolup geçýärdi Türkiýede meniň bilişim boýunça ýylda 2 gezek. Şonuň ýaly köpçüliklerin tutuşluk bolýar. Tutýarlar ondan soň geçýär. Görürse ýöne Türkiýanyň ykdysady nemesi bilen gaty ýakyndan baglanşykly bolmaly bu zatlar. Indi ýene bir neme aljak Almira da ýanky diýilleşmez ýazypdyr. Nemäni sözü neme diýerler-de Türkiýe garşy ýakyldy Kur'an diýär-de Türkiýe garşy ýakyldy diýmek ýalňyşmy? Ýakylan bolsa musulmanlara garşy ýakylmaly. Türkiýanyň ne konstitusiýasynda o dini musulman diýip ýazýar. Döwletiň o bir dini ýene nämes bolup bilmeýär bir ýurdun kam bolup bilmeýär ýöne içindäki halkyň o bir bölegi musulman. Kur'an musulmanlar bilen baglanşyk kitap. O Şwesiýada ýakylan bolsa Türkiýanyň garşysyna diýsem o gülkünç bolar. Kur'an musulmanlaryň garşysyna ýakyldy. Ýakylan bolsa onu bilemzok ýöne o musulmanlaryň garşysyna ýaktym diýip maýdan ýeri ýokda. Kur'an ýakjak diýdiler. Aýdan zatlar şol. Onuň munyň garşysyna da belki Kur'anyň öz garşysyna ýakan bolmaklary hem mümkin. Onu bilip bolmaýar. Şeýdip nemäni öwürüp berýän ekenler Halmira da 30 ýyldan beri şeýle gelýän bu iş. Ya doğru. Türkiýanyň garşysyna ýakdy. Ya Türkiýanyň garşysyna ýakan ýoklar. Türkiýanyň garşysyna ýakdy. Nämem logika galyp gelen okda musulmanlaryň garşysyna ýakyldy diýilse dogry bolar belki olar. Olar adamyň näme niýet bilen ýakanyny diňe özü biläýmese. Onsoň Kur'an ýakmak bir gorkunç bir zat däl diniň özünde de ýa-da şol padşahlarym ýakyp gördi Kur'any. Kur'an ýakma meselesini onu ýene de gaýtalamak gerekli. Ol günümizde bir gaty elgenç bir zat Almira da bir neme ýadyma düşdi şonu gurrun bereyim. 2012-nji ýyllarda bolmaly. Palestin halky bir eşeğin arkasyna İsrail'in baydagyny yapdylar. Ýanky baydak. Yani bir nemeler var. Yani bir eşeği İsrail'in baydagyny boýap, o eşeği gezdirýän ýerler var. Soň baydagyny eşeğin üstüne yapıp owalar köçeleri gezdirýärler-de. Soň üýtgeşik zat 2012-nji ýyl bolmaly. Eşeğe arkasyna baydagy yapdylar.
Soň şu eşeği gezdirip bolandan soň ýakdylar şu eşeği diýerligine baýdak bilen bilelikde. Şeýle bir elkenç zatlarym bar, ýa-ni o eşeğiň näme günäsi bar bir canly. Senin baýdagyndan, o urşuňdan ýene başga zadyňa düşünmez o eşek. Ýine Palestin halky köpçülikleýin ýakdylar, onam kamera düşürüp paýlaşdylar şo döwürlerde. Ýine ýakma meselesi bu taýda yani karşı tarafta kabir neme vermek ýaly. Yani ösen yurtlar köplenç baýdamyň yanmasına ya bir zadyň yanmasına hiçbir neme beren oklar. Reaksiýa bermeýärler. Ösen yurtlaryň hem şeýle bir häsiýeti bar. Mysal üçin Amerikanyň baýdagy bilen dollary her gün ýakylýar da protestlerde ýene näme. Amerikanyň ünüs berýän ýeri barmy bu zatlara? Yok. O ýene näme soragy bar kimin? Sonra menem häzir görýän. Halmura da indi men şu taýdak näme provokasiýany düşündirip bereýin men. Indi yani şu ýyldaşymız ýanky ýyldaşymız diýende netijede aňyrsynda bir adam oturandyr. Indi şu taýda bir näçe kod oýnaýa. Birinciden Rus nemesine el alýa, soň iki bölýä ine Halmurada size uwajenýam ulu diýe. Indi iki bölýä da bu nemäniň kabynyň işleş prinsipidir. Bir hereket gidýän olsa şu hereketi bölmek üçin şu hereketiň içine gowa adam, erwede adam nemesine almaly da ony şonu alýany. Bunu edip oturanlar ýanky nemeler bolmaly. Jurnalist ya da şoma benzeşler. Son izinden hem Türkmenistan'ın Çercev dilinde yazsam düşünmersiniz diye. Sen Çercev del İslendik Türkî dilde yaz yani. İslendiğine düşünüyoruz. Değil mi? Çercev dilini biz bilemiz okuma. Çercev dil diyen bir neme yok. Çercev'in yani ayrıtın bir aksenti var. O dil. Hem mesela Türkî diller. Türkmenistan'ın içinde Türkî olmayan dil var mı? Täsin yine provokasiýa diýerler. Yani yine orsun oturduğun nemesine yerleştirip yine şu taýa sokýar-da. Bu nemäni? Yo çarjowşa düşünme diýer birincine çarjowşa der bizde hany guruji meclisimizde de Milli Halat Ediş Komitetimizde de geçici döwrüň hökümetine de biz bilen arkalaşyp işleşip beren lewaply ýurtdaşlarymyz gatkan. Men şolardan edýän haýyşym öz diliňizde öz şeýwaňyzda gurula diýen. Umumy öz çıkıp başka dille urulacak olmak gerekim der. Öz bilýän ene diliniňizde näme önüňizde bolsaňyz şonu gurulaberin. Düşün şu motor bolýar, problem ýok. Awraýtdyň kemin Kazakça gurulasalarym ene hezil edip diňleýän, özüme öwrenjek bolýan bir topar söz aňyrdan bilýän özür Kazak goňşularymyz bardy, Türkmenistanda ýaşaýar. Gatgo adamlar. Özbekler biz tarapda azyrak elbetde. Şu Balkanyň köplenç Kazaklar otur.
şu devletlerden Azerbaycanlı vardı, Ermeniler vardı. Ne Türkmenlerden de aşağı. Şoň üçin olara ben hemmämiň diline de özüne de hormatymyz gatyly. Şonu açyk boldum ben. O Benim bir Gazak dostlarım var. Arkaýyn gürleşip bilýärdik. Gazakça näme düşnükler ýaky näme däl. Başga bir dil däl-de bir aksent nemesi tonlamasy zady üýtgeýär-de. Bular şey dip nämäni öňe çykarýarlar, gynansak da bu zatlary. Ente goýmandyrlar, düşünmedilermi ka şu wagtda çelle? Son şu taýda bir näme gidýär, jedelleşmek, o bir illeşimiz ýazypdyr, pikri östürer diýä, biri östürmez diýä. Pikir alışmak östürer diýä. Endi jedel diýmek uruş diýmek, Arapçada uruş. Uruşmak. Uruş o ösmez ya. Uruşsan. Pikir alışmak ýa-da tartışmak meseleni çekeleşmek östürer. Bir meselenin çekeleşmesi. Jedel etmek ýa-da uruşmak ýa-da bir näme manysyna gelýär. Ya doğru sorsa cedellip emesi cedel söyledi. Ben çağalığımızdan biliyat. Ay gel cedel edelim. Ay näme edelim. Pikraşma edel bolsa ya keskitli. Ine men şu ýerde ayağım ýere depip tutun şu şeyle bolmaly. O beýle karşı tarapyna narazy bolsa sen okman gyzyl ýumrugy ýermeli. Ol diýdim doğruluk. Cedel bolsa ya da cedel pulu cedel edilýär ya bir zady malym mülküm otursan ya otursan bu ya şunu yazatır bizim çağırlıktan gören adım aydı yani ya belirlen adım. Hani sen bana düşündürüp aydıp verdin Arapça sözün manasını. Onun için ne şeylere cedelli meselede ben fikrim. Ya mücadele deyip bir söz vardır yani Türkiye'de olanlar eştendir mücadele. Mücadele demek sövüşmek demek, uruşmak demek yani. Yani uruşup näme diýil ya. Pikir ösmez de bilim başga zatlar ösüp biler. Indi näme gelýär-de ýene Kur'anly mesele. O görýärler ýa Kur'any. Ne Kur'any o Türkiýanyň nemesiniň öňünde ýakdylar diýär. Indi şoňa garşy gelýän diýen ýalak ýani beýlekilere tanam okşa taýda ýaktym diýen ýal bir manyda berýärdi. Ýöne o bir sans şeýle boldu. Beýleklere öýle däl. Beýlekler başga bir ýerde ýakyldy. Başga näme öňünde. Soňam şeýle bir zat bar. Angliýanyň ilçhanasynyň öňünde ýakylan olsa Kur'an Angliýanyň garşyna ýakyldy bolýarmy? Yani nerede yakılanına o seyredilmeli däl. Yani aýtdyk Kur'an dünýäde 1,5 milyarda ýakyn adamyň onan ýan hormat goýan kitaby. Onu kimiň öňünde, kimiň garşysyna ýakynda näme tapagy bar? Ol Türkiýanyň nemesiniň garşysynda ýakylan belli. Orslar ýaktyrdy. Onu açyk aýtdylar özleri. Şwesiýanyň nemesi. Ýene bu adam orslaryň habar kanalynda işleýär. Orslaryň tarapdary, orslary gowy görýär, gizläp ýören ok. Ya da şeylere yakıp bilýär. Yani aýtdym, Kur'anyň yakılmasında bir näme ýok. Günah diýilen bir höküm ýok. Dinde Kur'anyň yakılmasında günahdyr, ýene nämedir diýip ýok. Iň aňyry giden näme bar? Bir sany olan bir adam aýdy. Hoş olmaz diye Kur'an'ın yakılması diye de hoş görülmez diye. Onun kan bir adam yani galanları demede yakılıplar gerekli olsa diye. Padişahlar yaktı da Kur'an vaktinde. Näçe 8. 9. asırlarda Kur'an'ı yaktılar. Özleri yaktı. Arap halifeleri yaktı Kur'an'ı. Siyasi mesele bilen. Hiç zat olmadı. Şolar protest etmeli olsa.
Yemede şu Kur'an-ı Kerimli meseleni o şol ulum Şuwetse bilen baglanyşyk bolansoň o taýagyň buruzy gelbede de degýän ýaly bolup görünýär. Hı. Siz näme üçin şuňa sesini çykarandak ýa garşylyk görkezäňizak diýip. Bar zaty ýa ýazylandaryň garşysyna çykdyk. Biz hem kanun bozýak. Ýöne şonu biz gollaýasmy ýa-da ýok bilen soragy biz ýok diýip jogap berýär. Şol etse iki tane adam etdi. Bulan asly Şwed däl, ýurtdaşlar, dogry düşün. Bira gör Irak'tan gelen ol Şwedin baýdagyny eline alyp o tapylgap ene bolu bilmejek şol başarýan bolsa näme üçin Irak'yň içinde etmedi şonu? Ene sonra erkek bolýan bolsa şu taýda etmeli eken. Ene şu taýda Şwed halky şoluň edýän işini gollanagy. Eden işini. Hana geçen köpde çıktılar. Bütün 10 miňlerçe adam bolmaly şu meýdana sygýan kadar. Her bir adam eline Kur'an-ı Kerim ene biziň ýemämiz inanýan dinimiz şey. Onun eden talaplary şol ikisini tapıp jeda berin diýene olur dogry talap etdirdi. Şunu şu ruhsat berýän madan kanunyň aýrym diýdiler. Diýmek gelecekde hiç kim hiç dinin kitabyny ýakmagy hakkı kalbi devletni. Demokratiyada men düşünüşime göre ilkinci nöbetde jogapkarçylyk bolmaly. Kän uzak gitmez Halmurada men demäni. O bilýän aňyrysyna kän uzak gitmez bu zatlar. Ýamyatdan çykda bir ay bolmaka. Iň soňkusyna bir ay bolanok boldum ýa-da bilemok. Gaty ýakyn wagtda boldy da. Sonra täze Türkmenistanda nas çilim alkogol nähili bolar diye nas barada gaýratyn durup geçäýseniz bu zatlar barada halk nähili bolsa bularam şol şeýle bolýar. Nemede ki ýagdaýy bilim bilen baglanyşykly. Mysal üçin çilim o sağlığa ziyanlı, o nähil ziyanlar var ve görkezersiň soň adama o çilim çeken mu özüne bagly. Özüne bagly bir zat. O nas meselesi hem edil şeýle nas mysal üçin gönden agzyňa atýan o için nädip taýarlandy, nämeler var, içindäki maddalary bilmelisindir. O ýene de seniň nämäň bilen baglanyşykly. Bu bir dünýäde görülýän zat, o tersine gidiýär-de dünýä şu wagt. Bu zatlar ýanky tersine gitmeniň sebäbi ýanky bilim bilen baglanyşykly. Bilim näçe ösdükçe adamlar bu zatlardan özleri uzaklaşýar. Ne Türkmenistana gidin häzir ýanky götündäki balaga düşüp barýandyr, ýöne şolam oturup arak içýändir. O näme üçin şu arak içýär? Sowatsızlığından içýär, düşünen ok. Hiç zat gyzyklandyran ok, başgalada gyzyklandyrmaýan. Başgalaryň nämedigini, jogapkärçiliklerini bilen ok. Ýanky bilim bilen baglanyşykly bu zatlaryň hemmesi ýa hemmäniň elinden tutbarsyň. Bilgiyi berersiň, çilim çeksen ine bir näçe ýyldan soň öýkeniň şeýle bolýar. Nas atsan ine göne aşgazanyňa barýar, aşgazanyňdaky nemeleri, kanallary eredýär. Soň rak bolup bilýär. Bizde häzir şeýle bir zat bar Halmurada adamlar bir ortaça 47 ýaşaýar-da. 47 ýaşdan soň ýanky garrylyk döwrüni kän görüp bilen okda. Ýoksa mine şu nas atýanlar, çilim çekýänleriň bir 70 ýaşdan soňky ýagdaýyny görme mümkinçiligimiz ýoksa 70'e ýetmän ölüp barýar Türkmenistanyň içindäki adamlar. Şeýlerek bir zat. Nasıl mesele var da men aýdyp berin biraz. O çilim alkogoluň nämedigini o kardeşligimiz ozalyn märe aýdyp gelýärler. Denarlyk sesinde bardy bu. Esasan işlerimiz var, öyle çağırmayan. Men nas barada aýtmaly bolsam, şol Türkmenistanyny ýasalýan nas, ýanky göni temmäkiden ýasalýan oň üçin
ojarın külünü, sadağın külünü goşýar, onu käbir ýerde adamlaň agda ajasyn diýen ýaly onu hekem garyan ekenlerdi. Hmm. Toğun garmayan da yok. Men eşitmişim. Biz hem şeyleşdik. Onun adamlar ağzına liyan varsa onun şu ağzı çüýre dişleri lokkoluguna kaçyan eken nassan. Emma inanmarsanız yurttaşlar Şweýçýada nas resmi satylýar. Her butikde bar, islenlik magazin. Nas mı var Şweýçýada? Bütün Ýewrosaýyzda Şweýçýada şu nas bar. Şunu gadagan etjek bolurlar. Şweýçýada da eger şu nasymyzy elimizden alýan bolsaň biz onu Ýewrosaýyzda girjek geldi. Olaryň nasy nähili? Bizim kämeňzeşmi ýa başga çarak mı? Yok, men şonu aýtjak bolýan. Bularyň nasy bizimkiden götür ütgeş. Bularyň nasy kutuzygy birinden kutyň içine tegele kutyň içine. Ikinji şoň içinde de bu ýanky daşy kagazdan ýasalan pörçük galjak ýanky absorberowny kagaz bar. Şonu alyp bular şu dodugynyň aşgagyny şeýle goýýarlar. Olam nasyňam dürli tagamy bar. Klubnika mi, alma mi, näme mi, ýene mi? Muny oglanlar da muny gyýlar atýar. Amrada onda Türkmenlere nas. Yok, bulan nasynyň şu däheri ýok diýip aýtdylar da. Men bilemok näçe däher barmy ýa ýokmy. Ýöne şu biziň nasymyz Hudaý saklasyn, ora tak getirip şu şeýle diýen ýa biziň nasymyz ýa özbekler kinatdyrdy. Bula ýykylaýmaly kemini. Ýöne bular da çykarypdyrlar. Endi şulaň ýanky Şweýatlar sportsmenler bar ýa hakka oýnaýanlar. Şular şu dünýä gidýär de turne oýnamagy. Ondan şu Şweýatlan geleni bes böyle şu buğdun üstüne ýöne ýaşyl lokka bolup şulaň tüýküren naslary ýaty. Ýöne barakken şulaň medeniýetine men hayran galyp Şweýatça bir buğdun üstüne oturan döwlet nädip batak nas gelýär. Bularam ýa Türkmenistan Özbekistan kelim kädiýän ýerde timma köse berdi. Ýerde bar şolne kardeş. Ýöne aýratyn durup geçmeli bolsun bal okawatyna gurwan diýip ýollaşmy ýurtdaşmy sonra beripdir. Bilemek eger kanun gadagançylyk girdmese ana Şweýçýan fabriklarda öňürýän nasyny goýsulur Türkmenistanda. O taýsynyň agzalary ýa-zatlaryny çeýnäp ýa-tükürp berenden özeleriň ýatynyň maýtmak peýda diýýär. Ol maňa degişli meselede onu Türkmenistanyň saglyk saklaýyş ministri teşekkürler. Ýöne döwlete ol girdi zetwarşy döwletde de belki ýasal şu on bir 5 aýa düşýän bolsa onu 5 manatdan satýarlar da. Atyrma. Bir gutası men pikir edýän bilemek kol 5 eurodan geçýän bolma. Men bilemek näme. Ýöne gyýlaryna çeliş onu böyle şona görýän. Onun suratyny tap görkezele. Gyzyk boldy. Ýöne bizdäki Türkmenistandaky ýa-da Orta Aziýadaky nas meselesinde Kazaklarda barmy bilemok onu. Hiç gawatam gelmedim dillerinden, hem eşitmedim ýöne. Ýok olaýmasa. Täjikistanda var, Özbeklerde var, demede var. Biraz iyisinden durup bolan ok ýöne şu nas atýan adamyň ýanynda. İyisi Gowdal. Türkiýanyň reaksiýasy artygyrak bolýan ýaldy. O artygyrak bolýany bir mesele. Soň birden ýadyndan çykartmasam ikinji bir mesele. Onça reaksiýa berenden soň birazrak bolsa da arkasynda durmasy gerekli-de. Yalandan edýän bolsaň bunu bir belli bir ýere çelli alyp barmaly. Şu aty ýüp götür ýatdan çykdy halmyrada hiç bir mesele ýok. Kur'an Durhan'ı dün Kur'an yakıyatılar bugün hem indi mezatı yoluna yerdi näme boldy diýip neme daim elde son ýene bir ýyldaşymyz ýazypdyr o Kur'an Arabistanda kanalizasiýa zynypdyrlar diýe men pikirimçe o çukura atylandan ýakylma Kur'an üçin has gowy diýip ýazypdyr. O atyldy nädip atyldy nemeler var ine
teoriyalar var. Bir giden adam şu taýda görensiňizdir, ýa-ni haç döwründe ýa-ni Mekke şäher gaty hapalanýar. Emme nemesi hapa näme bolsa zynýan ekenler diýere. Soň şonuň aralarında o Kur'an kitaplary o bu düşüp ýa-da şu taý ýörüte goýup aýdýasa biziňki alak pikir edenok bütün 1,5 milyard musulman bizim pikir edişimiz ýaly pikir eden o Kur'an meselesi boýunça. Bizdäki düşünje başga, Arabistandaky başgadyr. Arabistanda Kur'an kitap haly, şu fizik bir kitap haly, adaty bir kitap hökmünde görülýär. Kur'anyň aslında diýe bize lafzy diýär-de halmyrada lafzy diýip bir nemesi var. Şu ses var ya, ses. Kur'anyň nemesi ýine ýatlanyp okulýar, ýine şol möhüm diýär. Ýoksa o taýdaky ýazyly duran zat bir fizik bir zat diýär. O däl diýär. Asl Kur'an lafızdadır diýip aýdýar. Men aýtdym, Kur'an ine dildedir diýip, ýa-ni dessan, Kur'an sözüniň manysy hem dessan da. Araplar şoňa neme diýär? Ine isleseňiz neme diýip göräýin? Araplar Kur'any kitap hökmünde görenok lafız hökmünde görýär. Lafız diýip bir söz var. Şeýle soň bu bir gezekde her ýylam şeýlere bolýan eken. Ýa-ni kanalizasiýalary o çukura bu çukura o taýda bu taýda galýan Kur'anlar batýan eken. Haç döwründen, haç sezonundan soň esasen. Men şu taýda bir zat goşaýyn, ýani maşallah bardan Kur'an-ı Kerim bilen baglanşykly. Ejemem dädim pahyram ketem namaz olan adamlar dädim şol hem pars dilini hem arap dilini okaw bilimi bar adam. Dini bil var ondan şol ýok olana şol kitaplaryny ejem akıp bir ýerlerde ýa gömdi ýa ýakdy. Näme üçin beýtdiň diýip soramda ejem aýtdy, "Ýeme şu kitap okulmaly, okulmasa şol duran öýüne diýen kan." Kitap bar bolsa okulmaly diýip aýtdy. Maňa ine men çağırkan gulagymda galan şol. Ýöne şol men pikir edýän şu maş toraly galdyrylyp durdy. Ine şu Kur'an-ı Kerim duran bolsa öýde bildi. Ine ondan märeme 50 ýyl gowrak wagt geçdi-de adamyň ýogalanyny. Ine onu şu gat açılmadık kitaptan kime peýda bar? Ya gör bak men öýüm hökümet elimden basyp barly o içindäki goşy öýde akıdyp ýaktym ýap akıdyp zibilhana döktüm hökümet. Men kılynda atlam kana o taýda akıdyp. Müňlerçe kitap bar diýip. Men olar okuýar. Ya berýärdim ýollaşlama, şolama, dowatlama, işgärleme. Biz şol döwrüň ýaşlary şu bizde bir kitap okasak, onuň şol dowatlamada, tanışlamada, klassdaşlamada, kardeşlerimde bererdik de okumak üçin eline ele geçerdik kitap. Ahir soň şulhasy çykýar o kitap daga gitýär onu litleriň kileýleýän onu da bolmasa soň ýakylardy. Ýöne Kur'an-ı Kerim'e şol däden pahyryň kitabyny bir kitaplar o taýda bir topar kitap bar. Şol Ibn Sina'nın kitabı var da Nabi Sa'nı diýerler bunu Emmejene bir halta gaplap akydypdyr, nire akydypdyr, nirde gömüpdyr, nirde jaýlapdyr, ýa ýakypdyr, maňa aýdylar da ýöne. Şo döwürne 70-nji ýylyň gurruny men bilýän zatym öz maşallandyny bolşy aýdyp berýär. Ýöne şeýdi bol zibilhanalara taşlanandan elbetde ýakylany. Kan bähbetler adamyň aýagy astynda ýatan. Men şeýdi pikir edýän. Nawa şol ýanky halmyradaýyn aýdanyňyz Kur'an ine Kur'an däl islendik kitap ýa-ni öýde bolsa okulmaly diýdiňizde ýa Kur'anda da şeýle neme edilýär. Günde bir gezek okulmaly diýip bir sözem bardyr. Günde o näçe pelança ayet okumaly, 30 ayet okumaly diýämi näme şonuň bir nemeler bardy. Indi bu ýöne ýere gelen okuyna Kur'an hakykatda ýa-ni lafız diýip bilinýär, ýa-ni dilden dile geçen sesli aýdylýan zat. O şondan aýdylýar, ýoksa o kitap halynda duranyň peýdasy ýok diýär-de. Nemede. Ve Araplar hem şoňa seredýär, ýani kitap Araplara häzir sorasanız
şu kitap mı esası bolan ya da içindeki yazılan manayı mı deyip sonra içindeki yazılan manayı diyecek. O kitap son çıktı 8. asırda Almırada Kur'an kitap haline 8. asırda öğrüldü. Ondan Kur'an kitap değildi. Kur'an dilden dile yatlanıp gelinen bir nemeti. Ayetler demelerden ibaret bir zat yani. Tarihi bilmezliğin nemesi şu. Bizden o Kur'an yakıptır yeni näme o indi seyretmeli Kur'an o yakılan olsa bir gezek değildir. Öňem yakıldı mı ka? Kaçan yakıldı? Kimler yaktı? Näme üçin yaktı? O son Kur'anyň demesi näme diýip. Burada şeylerek yani bunun has genişrek tarih var onu bilýän ona girip durmayın. Kur'anyň nemesi boýunça. Wagtymyz ýetmeýär. 15 minutymyz aldy. Bärde başga da nemeler var. Sabır soru var, gatı gowur soru. Türkmenistanda kitaphanalaryň köpelmegi üçin näme etmeli diýip sorapdyr illeşimiz. Indi birinji türkmen dili gerek kitap bolmasy üçin. Bizde ine türkmen dili ýetersiz. Kitap yazmana bir kinemeler var. Sovet döwründäki terjimeler gatı gowy häzirkä görä. Bir ine Cengiz Aytmatowyň kitaplary ýene näme ýöne olaram ýene de ýetersiz galýa. Söz baýlygy boýunça ýa-da düşündürüşi boýunça ýetersiz galýa. O ýöne bir näme roman Cengiz Aytmatowyň ýazan kitaplary roman formatynda ýöne pikir edin bir habar formatynda ýa-da bilim kitap formatynda ýa-da siýasat kitap formatynda türkmence bir kitap gözüňize getirin. Men getirip bilem oksa bir kısansını okudum. Yani kitap deyip aýdyp bilmeýäňizde olary. Şonuň üçin Türkmenistanda kitaphanalaryň köpeldilmegi däl. Ine men öýe kitaphana etjek bolsam türkmen dilinde edip bilmeýän. Kitap ýa-ni ýok dil mümkinçilik beren okşaňa. Dil ýetersiz. Şeylere bilmedim Halmurada sizin döwrüňizde nähildi o kitap meselesi? Bizim döwrümizde görýärmi? İnternete atla yok, mobil telefon düýbünden yok. Bizde diňe barzat o kino sonwady bardy, hem kitaphanalar bardy. Ondan soň telewizorlarym 70-nji ýyllardan soň çykyp başlady. Köpçüligi ýaşaýarlary, o bolarda 80-nji ýyllara çeldim iştat köp bilemem. Häzirim köp o bolarda şu antena bolmandan telewizini bardyr diýen pikir edem. Şoň üçin kitap köp okulardy. Kitaba isleg bardy, we zerurçylyk bardy. Sen ýa-ni dogry belläp geçdiňde şol Sovet zamanynda bir halkyň bir taryhyny öňe çykaryp bir şular real dil baýlygy bilen ýazylan romanlar bardy, powestler bardy. Adam bolsa, uzun bolsa bardy, şolar okulýardy. Indiki döwürde diňe kitaphana gerek diýilen torugum bar da 20-nji asyrda internete bassaň islen zadyň çykypdy. Ýöne sen de gatyp bir zat gaty dogry berledinde. İlk başta dil gerek. Şu dil baýlygymyzy ösdürmeli. Türkmen dili sözü ýeterli köp zat. Hakykatdan şu şeýle ýurtdaşlar. Ine men şunça ýaşapdyr. Şonu da bilýän zadymdan bilmeýän zadym gatykana eken. Dilimizde de ýoksa nerden bileli biz şu haram niýasyň oýlap tapan raýat sözüniň ine goýun sürüsünden geldi. Şonu da biz diýerdik biz goýun sürüsü ýaly nire goýun tarapy eňip barýat ýa-ylgap barýat. Ýöne şu raýat sözüniň asyl manysyny bilmän ýazypdyrsa. O tarapdan bilgimiz yok, o tarapdan okumuz yok, üniversitetimiz yok, ya bize öwreden ýaşurlygymyz hem yok. Şoň üçin biz bu meseleler içinden köp ýerde şowa kör galypdyr. Şonu aýtjak boldum. Kitaphanalar 20-nji asyrda gerekmi? Gerek bolsa näil kitaplar gerek. Bizim men bilýän zadym şu türki dilli, türki milletlere degişli tarihi kitaplar. Yankı Angliyada mı, Amerika'da mı, yani Britanya'da diyelim, şu Angliya, şu Britanya. Şulan kitaphanalarına bardı ya da Türkiye'de de olma.
şulardan kopya edip alýarmy ýa-da başgamy ine şular goýulsa, şu kitaphanalary baryp ýaşlar otursa, okusa, şu internetde görenden köp ýagdaýda anyny alýan eken adam. Täp internet bir zat o kawatyň gapdalynyna çok şykýar, oňa basýan, ondan beýle gidýär. O kapıya görüp oturan zadyny meýem bitip gidýär. Şonuň üçin kitap diýen adamyň arasyndaky söhbetdeşlik, şonu ýazan adam, şonuň içindäki ýani janr oýnayan adamlar var, edilýän hereketler, teneýem şu an şaýat bolýar. Şoluk onun pikiri diýen şol adam erti näme bilen oturuşyň ykbaly bir näme bar. Bular birleşermi, aýryşarmy, uruşarmy, söwüşärmi? Şu zatlary sen şu kitap okap oturkan ýani giňel diýen düşünjäni beýnini, fantaziýany gerek boldy. Şonuň üçin kitap kän bähbitli okumak. Men maslahat berjek zadym, häzirem eliňizde bolsa, gaýta öwren okumak gerekdir. Maktumalatymyz her bir goşusy diýen gyzyla gapylaýmaly. Köne dünýede, köne wagtda, mundan 250 ýyl ýazylypdyr ýöne. Şol kunum, şol goşular aktuallygyny ýitirenekdir. Son gaýtjaklardan Kur'an bilen şaýda jemlen, hani ol ikimiz koydular bir maşgalanyny öňkümeli palysyn garýalylar. Stolun üstüne Kur'an Kerim'di, gat açılmadı. Kaplarına da paşkalap dolur yatı. Yesem kanyağı içip ayarlarını kucaklaşıp yapışmatan söylüyor. Ondan ol hayti taraftar Müslüman mı diye. Gerek Müslüman Kur'an. Yine gülkün siyahda elbette yatsa. Bizim Huday'ın anışımızdan yabı varlı. Dilimizde Hudaycan Allah'can bir-birine. Anam neticesi. Ne? Şonu aýdyndyň kemin. Şu ýerde men razy bolan ýurtdaşlar maňa Kur'an ýakylly näme dilli sora bermejek bolan sebäp bulan aňyrsyny başga işler, başga oýunlar ýa-da siziň görüşiňiz ýaldylar. Bu taýda ýöreýte Şwedler alyp Kur'an Kerim ýakmalyp bir-birine meçe görüp beren halklar ýa şu zatdan habarym ýok. Olam öz kitaplarına pıtırap yaptı. Köçedemi, yemedemi, zibilhanedemi, onun var. O yani kızıl kas ya da yarmayacağım metin sortlama yerlerine var yani. Üsüp yaptı bulan yani. İncilen beyle kısem. Hani? Şunun kitabımı diyere taşlanı deyip bulan Allah dedi yani yok. Ben ondan hayran hale. Ne için? Bizim halklarımız beydim. Özlerinin berza etmeyen parzını halkın boynuna dakya. Yine kurban oğlu gidip geldi de neyme Mekke varıp neyme halkımızın gidip gelenden sonra mağlayından günün olacak. O bar poklak da etti bağışlan oğlu. Mukaddes yer deyip ayetsana. Milyarlar çağdan bar onun sonra doğa tövür edip kaydiyenler halkın gözüne çap atmak için. Yine etkaydım siyasi oyunu şu. Hem için dünyanın sakkallı, murtlu yaş şeritleri yine yığına vakab edip 15-20 yıllar türmede çüyredi. Bu oturunun özü kurban ol şeytan değil mi? Hem için onun nasıl böyle hormat koyan olsak dinimizde adamlar hem menzer yüzleniyor. Eğer dinimizde hormat koyan olsak, Kur'an-ı Kerim'e hormat koyan olsak, onun hani şu saatler depelep veren şeytan kurban ol, onun ne beresi? Oran hasabadı şondan ve çok idealnak ol mescitlerde yani kellesine selle Rabbim aman deyip halk çırkap veren haramda adalarda. O hram baba haja git geldi endir ona. O Hram faydan olmalı. Şurada gidene gibi onu. O hram faydan olmalı. Mollalar ayetler Arapça okuyalar yöne o pula gezek gelende Türkmençe sorayalar diye pula. Arapça sorasa düşünmez. Doğru. Şeylere bir yağday var. Demede. Ne? Gramatika kitapta yitirilen sözler bar eken diye o Muhammed Gellif'in kitabından söz ediyen olmalı illeşmesi o şu kitapta 3 köşük sözler var doğru.
Vatikan'da köp Türkmen kitaplar diye Vatikan'ın o nemesinde muzeyinde bütün dünyadan hem türlü zatlar var kan nemede Angliýada da kan neme girseniz Angliýanyň käbir köklü kitapxanalar var şoň içinden çykýar Türkmenistan bilen baglanyşykly kitaplaryň nemesi kopýalary. Şeýle hamrada başga neme ýok, wagtymyzam boldy diýen ýaly sag bollaş. Ýani çak bolbam geçýär. Islesek jemläýel bu taýda. Yok bolar eger yurttaşlarymyzda soraw bolmasa köp zada hani ortak goýdup bar meseleleri var. NATO ýaralygynyň maslahaty ene Kur'an-ı Kerim'e çelip gelip ýetdik. Hawa ine sizin ýazan zatlaryňyz bilen baglanşykly bolup geldi. Hawa ene hemme zaty hawa ene şeýdi birak bilen düşünşüp aralyk maslahatlaşyp anygyny ýa-magadyny ýetmek mümkin. Ýokman jedelleşip ýetmeli. Jedelleşen bolsak şumal 2 saat kim kime düşünerdi. Men şuna gatygen ýaty jedel bolsa men näme jedel edeyim ýurtdaşlarymda jedel etmeli bolsa ene şol haramhor ýanky terörist topar bilen jedel etmeli. Näme üçin olar ýurduň başyna galga batýarlar? Näme üçin biz ýurduň daşyny müň ýalyny şol ýaly durmuşda ýaşap göz gyny hally. Ene jedel nirde bolmaly. Biz kim aramızda näme jedel edeli ýurtdaşlar? Sedem ana misafir ýurduň daşyny, bir de misafir ýurduň daşyny. Ýani ýurduň içine nädip dolanmaly, haçan dolanmaly. Ene şu haýsy ýollar bilen içinde näil hereket etmeli. Döredilmeli we işledilmeli. Ene şu meseleler üstüne oturup oýlanyp pikirleniň gerek netijeni çykaryn diýip aýdýan. Bir adam, 10 adam, 100 adam, 1000 adam işi de bütün halkyň meselesi. Şoňa degişli iş mi? Ene şoň üçin men bar aýtjagym şu ulukça şulatlardan bar. O sağlıklı sağlıklı goşaryn kemine çağıranyň üçin sağ bol. Ýurtdaşlar beren sorawylaryň üçin sağ bolun, sağ oturun. Bolýa, o hamrada sağ ol. Ben her hepde çykýan, o siz seyrek çykýan şoň üçin men kan uzun sağ bollaşyp durmaýyn. Sonra Görüşýänçek ýene.